yaşlılar aydın. Salam kemine. Yaşlar, yaşlılar. Size de selamun aleyküm. İyileşlere de salam. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Zafer ağa, salamu aleyküm. Merdan Aydın, ilam size de köp salam. Laplandiya'dan. Hay tuğulum, tuğulum. Aleyküm selam yaşlılar. Gemine vatandaşlar salam emmenize. Aleyküm selam hemmeğinize. Bu başlayıverel bugün yuvaş-yuvaştan. Soru cevap hükmünde eders yöne. Bir meseleni ara alarız. Yine şunun daşında aylanarız. Yine Taze Türkmenistan deyip o aydlayan zadın o asıl manisine seredeli o şoňa görä soru jogap hükmünde ildeşlerimizle bile yuwaş alıp baral bugün azırak uzunrağa edip bilers nemämizi çıkışımızı bugünkü. Yine Taze Türkmenistan diýen bolsak o könesine nähil diýilen soramaly da biz hemmämiz. O diýmek köne Türkmenistandaky köp zat ýa-da tutuşluğuna hemmecesi neme olmalı, yanlış olmalı ya da gereksiz olmalı ya da käbir böyle yanlış ya da käbir böyle gereksiz olmalı. Yine şol zatları düşünmeli biz, o cemiyet olup şoňam habarını vermeli. Ara alıp gürleşmeli bu zatları, açığa çıkarmalı. Ya şu arada yine biz pikirlerimiz aydaly, o ildeşlerimiz hem pikirlerini hem aydyp biler, ekrana gelir, hem sorap biler. O Taze Türkmenistan nemesine değişli. Ya da şu at o bolup geçen o harekete değişli sorabym biler. Bolýan hareketin asıl maksadı Taze Türkmenistan'ı kurmak. Şu arada ya da bizim etjek bolýan işlerimizde o käbir ýerlerinde düşünmeýän bolsaňyz sorag şaraty bolýan bolsa kelläňizde olara hem sorag berip bilersiňiz. Olaryň hem gürrüň edip bilersiz. Ýuwaş-ýuwaşdan giňişleýin gürrüň edersine ildeşlerimizden hem o soraglar gelýänçe ýa-da bir üşýänçe diýeli ildeşlerimiz şu at 50-60 kişi var. O wagtda çel bir gürrüň açaly sapara Hanmurada. Ya şo boýunça ildeşlerimizden hem kellesine soraglar gelermiken diýen. Yine şu köne Türkmenistandaky käbir nemeler var da. Däp-desur hükmünde kabul edilen ýalňyşlyklar var. Yani däp-desur däl aslında bular, ýöne däp-desur diýip kabul edilýän bolmaly. Däp-desurum o näme däp-desur diýmeli. O ýene şol soralar hem soramaly da. Däp-desur diýmezinden, diýilmezinden. Ondan soň o ýene şu zat o däp-desur bolýan bolsa, o ýene peýdalary, ziýanlary sebäbi bizinde teknologiýanyň iň ösen nemesinde de şu at ve gaty çalt nemede ösýär şol wagtyň özünde de. Bir ýyly beýleki ýylyna meňzänok meselem geçen ýylky nemelerle şu wagtky başgaça iň bärkisi ine telefonuňyza gelýän nemeler bardyr. Programmalar dolu nemesini ýokarlandyrýandyr. Update diýerler ýa güncelleme, update diýerler. Ýene şolam şonuň canly nemesidir, subutnamasydyr. Dowamly üýtgeýänligini, ösýänligini. Indi biz o türkmenler bolup nämeler edýäs? Ýene şoňa seretmeli. Esasy ziýanly däp-desurlar diýerler. Ýene men bugün biraz kiçiräk bir ýynamyz bol şo taýda. Türkmen toýlary barada gürrüň etdik. Öňe bir kezek näme etdik? Ýöne bu taýda gaty çuňur. Gürrüň etdik de Türkmen toýlary barada. O nähil alınıp barylýar şu wagtky. Ýene hatda YouTube'a girseňiz ýaňy ýakynda çykan o toýlar hem bar. Girip seredip görüň ýene şo toý edýän adamlar näçe pul gazanýar, nädip gazanýar pullaryny. Şo zatlaryň ýene başga bir zada o ünsümüzi çekdi de onu aýdyp geçeli.
Yine toy edilýär, jaý, yine toyun bolýan jaý, öý, olan bezelýär, içi daşy. Ondan soň maşin bezelýär. Ýöne şo jaýyň gurulan ýere ýa-da şo maşynyň ýörejek ýerine hiç kim üns berenok. Yine däp desur owa diňe maşyna değişlimi, öýe değişlimi, ýani onu bezeýän, owadan edip ýöne köçän o palçyk ýa-da tozan asfalt ýok. Yani gepin kıskası. Ama näme üçin o bizim köçelerimiz düzü däl. Ya inde neme gelip bilýär şu wagtda? Birinji akla geljek zat Gurbanoğlu ýa-da diktator günäkär neme meselesine gelýär. Oňa entek owa gelmän durum, owa olan bir aklynızyň kenarynda dursun sebäbi kesip atmak islamak, ol nemäni düşünjäňiz. Inde owa şol näme üçin aýtdym bunu? Sebäbi ýoluň bolan ýerleri bar. Ine meniň ýaşaýan ýerimde käbir owalaryň adamlary ol owadan bul owaň arasyna ýol edýärler ine. Elmydama da ýolu bar şolaryň. Inde döwlet etmeli ýene bir zat meselesine gelip bilersiňiz. Ýöne döwlet düşünjesi hem edil başgaça bolmaly. Ine yerli hökümetleriň iň gowmy salam şoldur. Yani şol iki owa öz arasında gowgatnaşmak üçin ýoluny düzelipdir. Hatta şol owa şo merkeze gidýän ýollaryny çel düzetýär. Şonu edip bilýärler. Ýöne Türkmenistanyň agramly bölegi şo ýollaryny üns berenok, hawaram ýok belki. Ine geçen ýeňişden ýyldaşmys çykdy. Ine okuwa ugro diýä çağasyn diýä eneler, ejeler. Ayakka oňa palçyk bolmasyn, tozan bolmasyn diýip owa berkäňç bilen owa bellep demedip aklyna goýup goýberýärmişler. Ýöne hawary ýok. Ýöne şonuň ayakkabynyň tozan bolýanyna sebäp bolýan zat başga bir zat. O ýoluň ýoklugy, asfaltyň ýoklugy. Özüm şonuň ýaly okuwat napdyr. Çağalar hem şonuň ýaly okuwat. Ýöne näme üçindir bir türkmen toýlaryna gitdikçe çykdaçylar artýar. O çykdaçylaryň hem netijesinde o barhada qarza batýar, täze toy eden o çatynjalar. Soň şol qarzyň berginiň netijesinde de ýurduň daşyna işlemäne gelýärler. Ýurduň daşynda işlemegem owa gyska sürenok. 3 ýyl, 4 ýyl ondan hem kän sürýär. Ol eýäm işläp özüni ýola düzgüne goýýança maşgala bozulup gidýär. Daş döwrüňizde mysal alyp bilersiňiz şol bozulan nemeler barada. O inde şo zatlary ele alsak şonuň ýaly toy gerekme. O maşyny gaty gowy edip bezäpdirler. Hemme adam gowy hiç bir dünýäniň hiç bir ýerinde ýok. Şonuň ýaly edip o bezelip toy edilýän zat. Ýöne maşyny ýöreýän ýoluna seredin bilen. Şonuň ýaly bir owa neme gozgaly ýaşullar, aýdyň ýyldaşlar. Şo boýunça bir gürrüň edilýän şu täze Türkmenistany jan kellelerde, akyllarda, düşünjelerde canlandyrmak isleýäris biz. Maksadymız şol. Bunu biz täze Türkmenistany bizim düşünmemiz ýeterli. Netijede 5 milyon adam bolup bilelikde ýaşajak bolup durus. Diňe biz däl, bize değişil däl, diýmek isleýän. Ýa şol arada siziň hem nemäňiz bar bolsa, pikiriňiz, düşünjäňiz ýyldaşlaryňyzdan sonra gelýänçe Halmurada sapara. Toy Halmurada ýokdyr. Hani Halmurada temir başly. Toy barada Arasında mikrofon öçürýän şu asyry oturma diýen. Sağ ol söz berenimiz üçin. Toy adamsa diýsem boljak. Kän toylarda tamada bolan ýerleme ma ýaşlyk ýyllarymda. Benim dostlarym ähli toyuny bile sowuşdyk goňşy bolam. Däpde sol bizde bar zat aňyrdan gelýän zatlarym bar. Ýöne ýa keminen aýdyp geçişi ýaly şuň kuguniň toylary halkyň bir öz edämeli ýagdaýyna görä edämeli toýlarynyň has çökdür gelýär. Şu biri-birinden galmajak bolup goňşymda gelin aljak 10 maşin gelen bolsa men ka 10 maş gelmeli.
saytepi mınça bolan bolsa 5 kilo bolsa bizim gelinimizde 10 kilo bolmaly, gyzyly şunça bolmaly, altyny şunça bolmaly. Ay gara şular ýaly bir bäsleşliginde bassaşlyk bar. Täzeki döwrüň şu toýlaryny. Men görüp otyrna menem şol internetten seredýän häzirki zaman toýlaryny boldy. O taýda bir öňkü ýaly bir gadyrly gymmatly goňşy şular ýaly gülşi boýnaşyp ýaşullar, ýaş ekçiler bir garşyp berilen toýum ýok. Men seredýän bola o şol ýa-ni türk aýdymlaryny ýa sazlaryny öýkönüp çalynýan sazlar ýaýdylýan aýdymlar o. Ýa-ni de şo ýaşlan şol birekden has bezemen geyinmegi ýöne ol egineşik adamın dine daş keşfin beheýär diýip aýtjak bolýarlar. Vatandaşlar ýöne adamyň içinde bir sowady bolmasa, bir dünýä garaýşy bolmasa, näme eşikge ýeňde tapawdy näme? Hana bara bizde weşalka, Türkmenistanyň weşalkasy. Günde bir eşik geyip çykýar, günde bir kassumalyk geyip çykýar. Kellesinde akyly jüýjan kiçe de ýok. Gurban bolyna gözümde tutup Indi toýlamyzdan mene şular ýaly halkyň agyr ýagdaýyna, şular ýaly bir ykdysady kynçylyk döwürde onuň berge borja batyp goňşudan galmajak bolup ýogyn bar edip orta çykaryp soňam 5 ýyl 10 ýyl bergide üzülşmek üçin giýje güni işläp ol gelin görgüläde gün ýok, ol gaýnana gaýnatada ene şular ýaly ýygynak öýermelerim öýlenip bilenak lokan problemleri doğru yani masalı gatnaşygynyda. Şonuň üçin şular ýaly toýlar gerekmi diýilen soraw ýüze çykýar da bir esasen şu kynçylyk döwürde. Ol hemme kişiň bolalyn ýaşaýan döwletleri ne bizim para kimini ýaşap oturan döwletimizde bular ýaly akan dökanlyk ýok, gerekmejek çykdyjy edilmeýär. Gerek adamlar çagyrly, o şola bilen mene toý tutulýar. Ýöne elbetde bizde türkmençilikde doğan garynlaş, kowum garynlaş hemmesi gelýär. Gelmelirim, olurum, Türkmen näme birek hem toýuny hem ýasyny gerekmeli. Ýöne şular ýaly tarhan nökerlik edip, onda da şu kynçylyk döwründe bassaşlyk edip, bäsleşlik edip beýle toýlar gurnamak men derwçylyk ýokmy diýip düşünýär. Men pikirim sorasam şular ýaly. Umum aýtsa. Doğru. Sağ Murat. Toylarda men mümkin olsa Aydın. Ýene bir zat sözü çekýär toylarda. Olam edil şol toyu Türkmenistanda Türkmeniň mentalitetini görkezýär toylar. O taýda iň esasy men ünsürýän zadym. Şo ýerde diskriminasiýa var. Sebäbi gelen mehmanlary, toya çağırılan garyndaşlary, tanışlary hemmesi şolar gelen wagty oturýan ýerleri solan stollaryndaky goýulan azy karytlar hem dürli bolýandyr. Gatlak. Ine onu diktator eden owa ýa-da şol hökümetiň buýrugy bilen edilen ok ýa-da kanun bilen edilen ok. Ýöne näme üçin? Ýa-ni bir wezipeli adamy başga ýerde oturtýarlar, çopany daýhany başga ýerde oturtýarlar. Näme üçin? Toy edeniň özü kim bolsa bolaýsyn tapawdy ýok. Şol aýrymjylygy şo ýerde etýändir toýunda. Ýene bir zat şol ýaşlaram aýry bir stolda oturýandyr, beýlekilerden aýry bolýandyr, öňündäki iýitjän zatlar hem aýry bolýar. Olar hem şo ortada bolmaly, hemmeň üçiniň merkezinde bolmaly, başga hili toy bolup bilen ok. Şo taýda bolmaly. Taşynda da elinde ýanky taýag bilen biri gezýär, çağalar gelmesin. Çağalar näme etmesin şo taýda. Bir yaramazlyk etmesin diýen ýalak bir zat. Çağa näme edip biler? Çağa toýu bozup bilermi? Çağalar üçin eline taýak bilen bir adam bellenýär. Indi şol sistemany indi islendik bir bu Türkmeniň mentalitetine el işleýär. Mümkinçiligi bar. Bir gün mümkinçilik bolam. Bir gün şol ýanky toy eden ýaşlara ortada bolmaly. Olar iň esasy adamlar oturýan ýerlerden başga kildir we oturýan ýerler beýleklerden birazjyk ýokarrakda bolmalydyr. Ine onu haýsy kanunyň esasynda edýärler. O taýda içkili kanun ýanky ýazylan ýeri ýok, ýöne şol däp destur bolupdyr. Näme däp destur bolupdyr? Adamlary aýyrmak. Bir ýanky baýlar başga hili stollarda oturmaly, wezipeli adamlar başga stollarda, beýlekler hem başga stollarda. Toy edýän hem başga bir ýerde oturmaly, ýokarrak bir ýerde.
Indi şol hemmemize değişli zat bu. Hemme Türkmenistan içindeki ahli yaşayan vatandaşlara değişli bir zat bu. Indi şol adam bardı geldi ertir bir gün eline vezipe düşen ýagdaýynda yine ýokarrakda oturmak istemezmi? Bir gün mümkinçiligi var, bir gün hem şonu etýärler. Ol özem podsoznательно edilýär, jemgyýetiň podsoznaniýasyndaky gaty erwet zatdyr bu. Dışarı yurtlarda da bir iki sany toýa gatnaşyp gördük. Elbetde olara da aýry bir stol goýulypdyr. Ýöne bizdäki ýaly tapawut ýok stollaryň arasynda. Ve ýaşlaň özleri hem ýa-ni beýleki stollarda da oturýarlar. Ýanyna baranda da olar bilen oturup bilýän. Ýöne bizde şol zat ýokdur. Aýry bir stol olar üçin, baýlar üçin ýa-da wezipeli adamlar üçin aýry bir ýer taýýarlanýar we beýleki gatlar üçin aýry, käbir ýerlerde 3 gatlak aýry-aýry taýýarlanýandyr ýörite. Yani haysy akyl bilen, haysy düşünje bilen sen gelen adamları myhmanım diýip çağırdyň. Yani myhman ataňdan uldur diýen sözem bar. Ataňdan ul bolýan olsa, onda näme üçin sen olara dürlü yerlerde oturtýan. Öňünde iýiçýän zatlar hem dürlü bolýar. Näme üçin? Kim etdirýär bu zatlary? Men toydan mysal berýän sebäbi şol toy şo ýerdäki tertip düzgün, ýöne şol toy eden adamlar hemmesem türkmen jemgyýetiniň içindäki adamlar we şol adam ertir bir gün prezident bolan ýagdaýynda onda näme üçin biz prezidente erwet diýäs. Eger ol ýa-ni bir bayram etýän bolsa, ortağa çykyp çapak çalyp öňüne ýa-ni halky toplap bir zatlar açýan olsa, olam toy etýän olsa, näme üçin oňa biz düşünmeýän bolýas. Şol bir zat, ol aşakdaky toy eden bilen karz alyp bolsa da toy etýär. Ýa-ni karz alyp bolsa da şu olimpiýada şäherçesini urdy, ýene etdi. Ulu bayramlar edilýär. Şu bayramlar ulu bayram geçirilýär, çäre diýilýän bayramlar bar. Ine şolar toydur. Ol adamyň mümkinçiligi bar, edip bilýär şonu. Aşakdaky halkyň hatda mümkinçiligi hem ýok. Şonu etmene mümkinçiligi ýok, ýöne karz alyp etýäs. Karz alyban bolsa etýäs şonu. Indi mümkinçiligiňiz bolanyny göz öňüne getirip görüň toýlaryň ýagdaýlaryny, näle boljagyny. Ine sonra ýani bu bilemok belki men ýalňyşan bolup bilerin ýöne men görýän zadym şu toýlardaky aýrymçylyk, gaty erwet zatdyr ol. Oňa hiç kim düşünen, ogam hiç kim erwet zadym diýen ok öwrenşik gidipdirler bolmalysy ýaly kabul edýärler we gelen myhmanlaryny, myhman çağırılan wagty ol bir türkmeniň özüniň däp desturunda da ýa-ni gadymdan gelýän bir zat bardyr. Myhman ataňdan ol diýip ýöne aýdylýan zat däl ol. Şoň ýaly bolanda näme üçin hemme myhmanyny deň tutan ok sen? Deň derejede tutan ok. Garışdırıp oturup bilen okmuş ol adamlar. Ne şo ýerde aýrymçylyk başlaýar. Soňam häzirem biz soraw berýäs, mysal üçin näme üçin diktatoryň garyndaşlary gowy ýaşamaly, biz erwet ýaşamaly diýip. Ýöne toy desen özüň ede oturýarsyň, bolýa 2 sagatlyk edýän bolsaň, 2 sagat adamlar aýry oturýarsyň, dürlü stollara, dürlü ýa-ni wezipesine ýa-da baýlygyna görä. Hatta garyndaş ýakynlygyna görä de näme edilen ok, onu etseler garyndaş parazlyk diýersiň, o neden oklar? Ya da hasap etmen çağırmanam oýýarlar aýdy. Näme aýtmaly? Onu çağırmamak meselesine näme edip bilemok ýöne emine çağırılan her bir adam çağa bolsun, ýaşuly bolsun, baý, garyp ýa-da wezipeli däli bolsun, biri bolsun, tapawut ýok. Sen onu çağırdyň myhmanyň üçin, myhmanyň sen çağırdyň onu. Sen onu çağıran soň ol islendik ýerde oturup bilmeli. Ýöne toýlarda islendik ýerde oturup bilemok. Geliş tak geçdiýär, görkezýärler sana ýeriň eýen taýýar. Ýani öz jemgyýetdäki ýa-ni klasyna diýeýin men, klasmy, sınıfına göre ýeriň taýýar, şu taýda oturmak. Ol gaty bir näme diýip, bu men söz näme aýdyp bilemok, ýani moral tarapdan bolsun bir erwet zat. Aydın şu Şweýçarlyk olin şular gaty garyp bolmaly. Norwegler köçen ýalyp toý edýän urum. Oturup görjek bolýan gedaý şular. Prezident gelse köçeleri yapýas diýäs. Prezident gelse adamlar aýnadan çykar köçeni yapýarlar, şäheriň köçelerini yapdylar diýäs de. Ýöne biz hem toý etjek bolsak köçeni yapýas.
Owan köçesi olsun ya da şäherçäň bir köçesini bizem ýapýasa. Onda näme tapawdymyz bar şondan? Yani şonu prezidenti ütkötmek diýeniz ýa-ni prezidenti ütkötmek bilen düzelýärmi şol zat? Tawa aýdy beriň Sapara başlaň sözüňizi berdim. Aydın men ýa diýe düşkä. Goňşum var 90 ýaşynda, şu 91 ýaşynda. Türkmen toýlaryny görkezdim onu men Ýamaşkan öýlenýäsim gelýär diýdi. Näme diýdim onu? Vay bu diýdi giden neydi şagalaryny näme diýär interest diýär. O ne şulon mena puli ýok, garyplygyna ne diýerdir diýip demedim ok. Şulon ýa toýa çağırlaryna da rüýet ýa-ni ýakyn adamyny çağırýarlar. Dostuny, ingolmandy. Garnaşyny. Türkmeniň toýuna dostum gelýär, düşmanam gelýär. Hiýlançyk nemede pürtüzlük gaty geň neme? Formally da, emmi zat formal. O toz aýdyşlaryny iş etip bilmedik. Oğlanlar ölen. Demagogiya diýilýär. Boş. Onu ýeke bu däl, şulon ýokary bilim alyşy, edil toý edişi ýaly. O da formal. Ondan şutaýdy men bir zat aýdym, deme storuňyzy emedim berk ýapyşyň storuňyzy. O Türkmenistanyna ykdysady forma, haýsy formada işleýär Türkmenistan ykdysadyet. Bazar ykdysadyetindämi ýa-da planlaşdyryş, ýa-ni Sowet demesiniň plan we sistemasynda. Şonu bilýäňiz, bilýän adamam, aýdyp biljek adamam. O hiçden ýokdur. Ne plan wedir, ne bazar ykdysadyetdir. Ýöne 7 tane üniversitede, institutda onu bir ödül, yani hususi neme, yani ykdysady institut var, narkozi. Şu taýda ekonomist ýetişdirýärler. Haýsy sistemadan bilim berýärler şolary. Düşünüp bilýärmi? Sonra Türkmeniň kellerine gelen okukan. Adam giden pul verip 20, 30, 40, 50 min dolar verip okuýar ýerler. 5 ýylyny, 4 ýylyny, 6 ýylyny harjaýarlar da. O taýdan näme alyp çykyp bolýar? Ýollaşma olimler, rektorlar, men ýene de bir tapar size ýüzlenýär. Siz bir özüňiz bir ilkulak bir bellisine diýen haýsy sistemada sizin döwletiňiz ýaşap ýör. 30 ýyl. O sizem haýsy sistemi üçin kadr ýetişdirýär. Kadr näme üçin ýetişdirýär? Bu nemede ulanma üçin. Haýsy bir sistemada. O ne analiz edin, yani kim okan bolsa şu ykdysady fakültetlerini haýsy sistemadan siz başyňyz çykýar. Bazar ykdysadyndan ya da plan we sistemadan ýeke Türkmenistanam däldir. Ortaýetden hem soňrasam şunu alakdyr. Belarusiýadan nemesseňem, Ukrainadan seretseňem, köni Sowet Soýuzynyň içinde bazar ykdysadyety ýokdur, plan we ykdysadyety bir wagt ýokdur. O nämen okudyarlar. Bular ýaly formalizm. Diplom bolsa bolýan bolmaly. Toýum şonu alyk toý bolsa bolýar diýilýär. Ana netijesi ne şunky näme? Onuň beýlek tarapyndan bir topar o hojaluk institut agronom ýetişdirýändirler. O da teknik ýetişdirýändirler. Şolar sygyryň nämedigini bilýärmiken? Sygyryň süýt berýänini. Näde süýt almalygyny. Dünýede nähilek mallaň toğunmadygyny. Agronomlar var. Şu agronomlar yetişen Türkmenistanyň demesi ähli territoriýasy şogary wat.
O gelimraç men demem yaşlıyım dostum demem şonu rektör et koydular da. Siz yani diri olsa ben çok attım 60 yaş 70 yaşlarındadır. Akkurat Babayev şu an onun prorektör ettiler. Yani reforma institutunun şonu yapıyorlar da yani o lüksünü yani birini rektör ediyorlar birini prorektör ediyorlar da institutu. Sizin yetiştiren agronomluğu Türkmenistan'ın yerini yaşar yalan etmedi. Yani mesela şey koymalı. Huday takladım bu edilen dağıtlar katı yani Adem'in nimetine sonra ölüm içinde yaşap diyor şu dağıtların görün okulur. Şu sonra yüze çıkmaz mı ne yani ekonomistler o aradaydı yanına. Sen hayati sistemi de işletmiyorsun. Yani devlet sistemi ama yok. O sen neyle kadir yetiştiriyor? Yani okuyan okuçun kurtavo ya diplomlu işini bir kandidat kısmına mı oraya şu Türkmenistan'ın şu iktisadi yağdayından doktorskün orat görün ekonomistler var. Neydi? Neyi de yaşatmıyorsunuz? Hatta gen onun toylarını gen görmeliler bu toy. Yani öğüt betbakçılığına öğütler beğenip gören bir neme yani türü yani bağışlan olup şu oluyor da. Bu derece siz ne ettik geldiniz? Size akıl bir üşük bilen bir dat bolmalı lan millet. O Türkmenin değev değildir. Olur yarak değev yok. Hiç vatam yok. Yo, buların hemmecesi hem taze çıkan zatlar sapara. Yörü değip hükmünde kabul ediliyor. Onun için yanlış. Gerek değil hükmünde. Bize değişler yok. Aklın bir yanından geçeceğin yerim yok bu edilen zatlar. O köyünü dövürdeki bir yerde yaşap, bir ovan içinde yaşap görülen dövürün toyları, değepleri o başka urbanizasyon işte adamlar bir yani bir şehir yemetine yani göçebe yemetinden çıktı oturumlu millet bolladı. Böyle şu atfiyadaydı ne defakta da Türkmen iki adamdan biri şuurçu şeyler mi? Toyunda deden bu adam var. Bunu şöyle doğsun mu, düşmanın mı, ölçülük koruyan mı? Yağdayın ama şu hiç kime de hiç kime nanan yok. Bu akla huşu neme tıgıyam bu da. Ödümüm yankı yoğun bağır edip demedi yankı. O kardı kovul alıp öğreniyen. O kardın üzme uçuyla yurdun taşına çıkıp 3-4 yıl işleyen onu üzüp bari yakan gelin gidiyor. Yok. Bu tragedya. O çağalanı ödüğünde menden kimden olduğuna ama belli değildir. Köp yıl çağı. O da vardır. Sizden 5-10 yıl taşına olup kim size karıştı? Tevigatın bu talavı nemeti var açanların. Bunu yürütü dileyen olmalı. Ben fikrimce. Bu gidelim bu proyekt yalık çoğu men bir yerde. Bu adamın aklı bilen nemeti bilen kurnar yalaklı adam değil. Ulu bir oyunun içinde mi kâkâda sapara? Bu bir milleti yok edecek orada şu oyunları oynamalı. Ne taze Türkmenistan şunun yazatlara karşı o aytacak bolyan ulu dememiz o havarımız şu yani o pul hava soğulmalı yani doğru yerlere soğulmalı. Pulun soğulan yerinde hükmen suratda bir önüm, bir hizmet bir peydal bir zat çıkmalı yani yine toya soğulan pulu hasaplan yine men doğru aytsam bilemok yani şu toyda edilen zatlara seyretsem o katı ullakan pulların ağrısında aylan yandığını görüp bilyen de
Son neticeni çıkarın. Yankı Aydın Ayşe'lam Gurbanoğlu ettiren yok size bu toyu gelip ya da bir kanunum yok. Yine bir adam yok. Yani şunu ediyor indi. Şunu ediyen o cemiyetin içinden Gurbanoğlu yalak adamların çıkmağı mümkün. Mümkün ellerini diye şunun ala adam çıkar başka adam çıkar. Yumuşattım sapara. Bağçılık neme edecek bol yanda. Benim siyasetçi olup var yan sapara. Yine Gurbanoğlu yine şunun yalı edip döretdi. Entek katıkan Gurbanoğlu var. Yine Qow prezident gerek diýerlerde kähirli nemeler. Qow diktator gerek diýerler. Qow diktator mu diýeli howa. Qowusy munyň erwedi ýokdur howa. Hemme jesem ol güýjü görenden soň şo bolaýmaly. Yani Gurbanoğlu bolaýmaly. Güýjü görýänçe. Bir minut şuýda şonu anyklaşdyryp gideli. Ine sen ýalňyşmasam sosiologiýa okudyň, dogry mu? Hawa. Yani cemiyet içinde psikoloji vardır ve giden ılıma, yani ılım birliğe sonra sebebi öğrenilen zatlar en azından sonku bir 400 yıllık 500 yıllık tarihin içinde yazılan ya da araştırılan kebir adamların hatta şonu öğrenmek için ömrünü verip kebir kitapları ya da eserleri değişen böyle şoları okansın. Şolong içinde yekece yerde Gowa adam, erwedi adam, Gowa cemiyet, erwet cemiyet diýip bir zat duş geldi mine bilim nämesinde görleşeli mana. Bar mı şoň ýaly zat? Meniň nemem bar, ine cemiyette owa bir keskitleme bardy. Cemiyet näme diýip sorasa, owa cemiyet ine şu planetalar diye o sereden wagtyň şonuň näme etjegini, haçan nerede boljagyny bilip bilýän diye ýöne cemiyeti bilip bilmeýän diýerler. O sosiologiýaň nemesinde. O ya erwet diýen ýeri barmy? Bu tarapda bar. Yok, Gow erwetligide ýani cemiyet o nähili işleýär. O şoňa seredýän onuň Gow erwet o gara ak nemesini sypatlandyrmaýan onuň ýani onuň ýaly bir niýetem ýok, o maksadam onuň ýaly däl. Sosial bilimleriň hiç bir sanjyny barmy? Bir şahsiýete psikologiýa ine şul şahsiýet erwet. Yok, ine misal üçin ine gitleri el alan wagty sosiologiýa, o gitleriň şahsiýetine değinmeýär, gitleriň täsirine değinýär. Gitleriň o daş döwrüne berip biljek täsirine ýa-da o şo wagtky o nemis jemgyýetiniň gitlere beren täsiri. Yani gitler nädip döredi. Ine şo sonra ýa jemgyýet öwrenýän nemeler. Ve gitlerin nädip döreýişi, nädip gelip çykyşy hakynda da gatykan makalalar we nemeler bardyr, kinolar var. Şolar hem görmän nemedir, maslahat berýän ildeşlerimize. O soranyň hem gowy boldy. Ine şonuň ýaly şahsiýete değinilmeýär, şahsiýet bilen işi derdi ýok. Yani o Gurbanoğlu'nyň ady bilen, munyň boyu bilen, munyň o näme zady o haýsyna harhalyýa, haýsyna halanyk bu zatlar bilen o işi ýokdur, o derdi ýokdur. Ýöne o Gurbanoğlu nädip gelip çykdy? O Gurbanoğlu o näme üçin o şu taýda otyr we halkyň Gurbanoğlu'a seredişi. Şonuň ýaly bir soralar sorap biler ilk başlangyçda. Soň ondan soň şu soralaryň netijesinde näme çyksa, şoňa görä tezini dowam etdirer. Pikirlerini, tezini ýani. Şonuň ýaly o bir zatlar aýdyp biler gysgaça. Yani bizim Türkmen cemiyetinde näme üçin erwedi adam, gowa adam diýen sözler ýa-da şoň ýaly nämeler men üçin olar ýa-da irrasional görünýär. Irrasional ýöne şonuň ýaly bir nemesi bar bunyň aýdym. Ýene jahil cemiyet üçin gaty gowy çözgütdir. Käbir problemalar çözmejek bolsaň bu gowa adam ýa erwedi adam diýmeli bolýar. Iň aňsat usuldur. Ak-gara diýende bir at dakýan, o soňça çözülýär. Ýöne onuň aňyrsyny, hakykatny barlamak, izarlamak ýa-da adalatly bolmak gaty kyndyr. Men şonuň ýaly şu demagogiyada ulanýarlarda şu etati meselelerden hem garşydaşynyň ýa dinde jibolda dinleýicisiniň jemgyýetiniň jemgyýetleň ünsüni başga ýerik bölmek üçin şo bölüp oturkanam kiçijek bir bähbidi bardyr.
etjek bolýan zady bardyr, şoň aratyny goýmak üçin şular ýalak gurrunlar edilýändir. Bu demagogiýa diýilýändir. Bu demagog diýilýändir. Şo temanam öwrenim. Bu ulu demedir. Şu saknardaky nemeleri tiýin etseňiz, şolaryň içinde kän demagog görürsüňiz. Boşdur. Onum demagogiýany bilmem etmek üçin şu toýdaky aýdylýan toğutlar bilen şolaryň gurrunlary meňdeşirek. Aňarsy boşdur. Hiç konkretika neme ýokdur. Bir metele ortaya problema çıkarılıyor. Şu problemin çözüldüğü yani meti yoktur. Şartiyetlere girer planı akkara halal haram ve kovi yervet laboratuvariumusuna laboratuvarium olunca dolar yalak nemetmeye mümkün. Pomidor mu ayır yani sen? Kartoşka mı ayır ya? Ol şol alak neme. Ýöne biz täze Türkmenistandan bize meňzemeýän nesil ýetişdirmediler. Köne nesil biz şo dember wekilleri bizem sizin ýalak Türkmen bize meňzemeýän nesil ýetişdirmedi. Bizim edip biljek işimiz etdik, şu derejeye ýetirdik de. Şu atky Türkmenistanyň derejesinde. Bu derecede ýa-da adamlar ýaşap bilen ok, hiç bir jemgyýete ýaşap bilen. Bizim köne Türkmeniň pikiri, akyly, pikir ediş sistematy, yani şu däbi ulan boldy, däbi desury bizi şuna getirdi de. Şu zatlara düşünüp biz täze pikir edip bilýär. Nesil ýetişdirmedik. O da köýüne nesil çok täze nesile yetişecek nesile delil bermez ýalar etip onu dädip edip bilýär. Diňe şoňa düşünýän orada edip bilýär. Sebäbi biz şu atky türkmenler dünýäň şu ötüşini ayak uydurup bilen ok bilmese mümkün däl. Bilen oklarym ona görünüp bu da. O il nirede, sin nirede. Onun hem de adam şu küçücük behfitleri devletten behfitli deme oluyor da. Onun üstünü yapıyorlar. Yani behfitler var. Yani behfitin bağıram diye ayıp bilen okur da. Üstünü yapıp nemedip yani söz sokuşturup o demagogi değil ya da. Şunun içinde öz nemeciğini yöretmediler. Görünüp durunda bir çalı pikir ediyen adam için iğrenç de hatta yönü demedi adam değil. Adamın aşağı hili nemeleri oluyor da. Normal cemiyette olur yalaklat. Ayıp oluyor. Sapara, indi behbit diyeniz yöne nesil yetiştirmekten ulu behbit olup bilir mi? Sebäbi men bunu birazcık açıp nämedeýin, ine ýöne kayza toğun jüýjesini pişik aljak bolsa ýa-da it aljak bolsa, şol towuk öljegini bilse de çagasyny gorajak bolýar. Olarda ol tebii tarapdan berilen zat. Adamam edil şoň ýaly bizem ýaşaýan bolsak, ýa-da baky ýaşamyz olar. Bizim hem etmeli birinci dereceli işimiz nesili yetiştirip gitmek dälmi? Yo. Başka nämemiz, başka beýlekinji şol nesil yetiştirmek üçin elbetde sen iýmeli, içmeli bolýan energiýa gerek, pikirlenmek üçin, işlemek üçin energiýa gerek. Energiýany hem çörekden alýan, çörek hem yerden, onun üçin ýerine seretmeli. Olar birazcık näme zynjyrlaýyn gidýär ýöne. Şo zatlaryň hemmesi, hemme jemgyýetlerde de adamy, canlılarda diýin, hatda agajam şoň ýaly. Beýleki hatda käbir haýwanlar şol nesil döreden soň özleri ölýärler. Bir olarda akılım yok, yani intellekt diyen zat yok. Yani onlar refleksler bilen edýärler, yani birinci dereceli ähli canlynyň neslini yetiştirmek. Ondan behbit näme bolup biler? O kağız mı? Yine aydın o sana bir ütköşük bir näme okap beren şu wagt ekranda dur da. O käbir toýlar diýe bu yigitsiz bolýar diýe de. Näme üçin bunu okayan ben hazır. Benim bir tanışım var. Şolom
öz şu taýda ýöne toýu boldy aňyrda. Aýdym. O gaty o täze çykan ine şu korona sebäpli çykan bolmaly. Ine şonuň ýaly neme çözgüt käbir meselelerde çözgüt tapylýarlar o ildeşlerimiz. Ýöne ine şu bolýan toýuň nemesine seretmeli de sebäbini seredýärler miken? O çözüm bolýar, çözgüt o. Toy kemin düşünmedim yankı bir toy bolýar yigit Türkiýede, o gelin Türkmenistan'da toy bolýar, senin suratyň, portretiň goýýarmyşlar. Ullakan. Menem goşaýyn şeýerde ýa-da toy meselede doğrusyny aýtsak watandaşlar taparagy kimiň deňduşrak biziň ýaşlyk döwrümizde bular ýaly şu aýdyň ýaly adamlar sortlamak birine bir dürlü nahar beýlektini başga dürlü nahar berilýän mene göre neşten ýermi ýok doğrusyny aýtsam. Elbette günnüzki sadakası bolurdy şu taýda hem maqadan gaýnap nirde çorba nirde parlaw gelen adama hödür edilerdi. Akşamky ýaşlan toýuna ine o stoluň başynda o klassdaşlar bir ýerräkde kardeşler başga bir ýerräkde. O şey oğlanlar bir çetrakda gyýlar başga ýerde balkanyny oğlan garşy otururdy toýda. O ýaşlara den hatyrdaky stoluň birini öýdüler hem ýanyna kuşat şaýatlary bilen hiç kim teleskop üstünde oturup onu taqdim ederýär ýa ýeňsesinde prezidentin suraty goýulýar olur ýa derece bizim nesilimiz ýetmän bir soňky çykan zatlar şu soňky 30 ýylyň siýasatynyň netijesi halk ownap agyr şu güne geldi. Men ozalan bir kerde aýdypdym Taparaň 96-njy ýylaýdan bir sözi var. Bizim her birimiziň kalbymyzda kizicek niyaz ýaşaýar. Biz şonu öldürüp bilsek, onu biz adam, şonu edi bilmesek, bizim diktatörün biriydik. Yine şu küçücük diktatörlük, şu toyda da emele gelyen var, yine biz Tadir Bey, yine biz komşumuzdan hem yukarıdaki toy tutup bilýär, hormatly mihmanlarymız o taýda, ýa-ni toklyn etini beýle komşu bolan garyp basar, hana garry geçin etini o nähir beýle adamlar bölmeklik bolýar. Yani hatta bir ovan içinde, bir sıyırgınlı, bir köçede de adamlar şeydik bölünyen bolsa, onun bizde hani milletliğin duygu nerede bolsa. Yine men şu zatlara gatı hayran galyp oturýan, onu sonra o nähir beýle bolýar, kemine geline o taýda gyz durmuşa çykýar, oglanyň bärde. Bu näde bulary zakysyn geçirýärler. Ýok adamy näde gol çekdirýärler. We ýa para peşkeşler gurnolýan toy birinciden. Bu fiktivni toy. Bu real toyda. Hanın oğlunun ornu, hani gelinin ornu o taýda. Hani gyzygyny gujak kanesta kansok. Ve öýlenýän oğlan ýaşlar bile bolmaly dälmi? Portrede uğradıp öýlenýän bolsa, onda meniň portredim uğradyň şu tak bir bilmeýän bolsa jaýlasynlar, hani harmurady jaýladyp diýip aýdaýyn. Beýle de bir ýagdaý. Oraka tawwe sapara ýaşap gördü. Ýerdap görjek sapara. Portrede uğradyp öýlenýän eken. Öyle neyden diye mi halbuki? Yok. Ya o bu öňünden bellenen bolmaly da toy bolmaly. Yollar yapılıp bir ýyl geçýär. O soň ýanky. Oğlum däl pasport ýok, samolyot uçurny o. Aeroportlar ýapyp. 2 milliardlyk aeroport. Ine şol şu zatlar soramaldy, aşagyny şu zatlar çykmaly aslında. Yani şunu soran oklar mı kendi yani ben bir taraftan. Sorun bir anda atqatı keyin kemine oluyor. Sorun boli atlarım sorulan nokta. Onun hem çünkü şeyde boldu diýerlerdi. Ya soň näme var? Başda kemine şu toylar soň ýaly edilýän olsa diýmek, aslında toy bir zat üçin bolýar şu ähli nämesi bilen alaly, ýalňyşlar bilen alanda da bir zat üçin toy edilýär. Yani bir maşgala döreýär şu taýda diýeň. Ine şoň üçin toy edilýär. Ýöne sen arada bir öýlenýän başga bir ýerde durmuşa çykýan başga bir ýerde bolsa onu toy etmek näme üçin gerek? Indi bärde universitetler medil şoň ýalsa para. Bizde universitet kurmaly diýär. Ýöne universitetiň etmeli işi bilim bermeli. Ýöne bilim beren ok. Toyuň etmeli işem ýanky nämesi bardy şol. Maksat ýaşlar birleşdirmek. Ýöne o taýda ýaşlar birleşdirmek däl, toy etmek eýem näme bolupdyr.
maksat olupdur. Awa, tapawdy yok. Ol näme hayran galýardyk, ol robot bilen öýlenipdir ýa-da robota durmuşa çykypdyr diýen näme habarlara biz mene hayran galýardyk. Näde ol? Karşındaky adam däl, ýöne olar bir ýerde, ýakyn olar bir-birine. Ýöne bizde hiç hili haçan gitjek hem belli däl. Belki 5 ýyl, belki 10 ýyldan soň gider. Türkmeniň ýagdaýy älen gaty älen. O entek birek görmek ayrılışmağım bolmam akmal yani. Gatı nemeler var. O Toydan soň gecede işi var, onu äli internet çoň ýaly östü bizim habarymyz ýokmy? Indi demek aýdyň ben birdat aýtjak bolaýyn. Ine şu toylar hem de neme yani görkezmek üçinler. Yani daşa bildirmek üçün. Ne Türkmenistan'da şu kaşanlı salınyan dağıtlar vardır. Yani şu toydunu ediyor da Türkmenin toyunu. Yani dünya görkezmek üçün. O sırtın yalanaç, karnın ağaç. O 2 milyarlap, 3 milyarlap aeroport vuruyor. Aeroportun da samalıyor şunu. Onu yani ne şu aeroportun yörütü hikayeti var. Onu Addenur peridaşe del kemine. Ne 92. yılla kendir edildi ben bilen. Alarka. Yani Türkiye'nin Alarkası İngiliz şirketi bilen bile. Yani Türkmenistan'ın aeroportu, halkara aeroport derecesine getirdiler de kuruluşu ettiler, kurdular. Ya şon bağadı 60 milyon yanlış mı adam o dolar ya pound mı di o böyle köne Sovyet Soyuzu'nda ilkinci ya o halkara derecesindeki yani aeroportun nemeti kuruldu da yani çayat şu Alarka'da katı ciddi firma firma yani Türkiye'dekiler bilendir 5.000-6.000 işgari vardır. Ödüm teknoloji hiç gidemedir. Eğitim mühitevi olmalı. İshak Alaton yendir. Yanlışmadan. Ne 60 milyonluk bir aeroportum var. Ödüm Türkmenistan'ın, yani Aşıvad'ın gereğini 2 etse, 3 etse, 3'ün ediyeti. İnni şunu yıkıp yerine 2,5 milyar dolarlık aeroport buradalar. Yani Türkmenin toyu yalak neme için. Birinci tane o 2,5 milyar değil. 60 milyon dolar bile 2,5 milyardın arasında tafavudi. Bu da onu getirip bilen onun kim salıyor? Palimex. O Palimex firması nereden geldi? Şunu bileğiniz mi? Erol Tabancı diyenler demek. Men tanımak oluyor yani başta Türkmenistan'a gelenlerine Okan Holding tip bir deme vardır. Son proje müdürünün ornatörü mü ya da tasarruf nemesi bir tasarruflu bir olmuyor mu? Mahmut Uslu diyenler Fenerbahçe başlığıdır. Bizde makaron fabrikantalılar da. Şu tayda bir yönü mühendis. Döreşim Türkmenistan'da döredi o firma. Türkmenistan olmasın Palimex yok. Ola adam altından olanı bir aeroport salarıyla tecrübesi yok. Tendire o historia tarihi olmasa geçmiş olmasa aeroport tanımağı onu dost olmalılar derler. Öyle yani Alarka 60 milyon atalya, o da 2,5 milyar dolar atalya. Toy size. Yani bu bakalar biraz köprek olmamı mümkün hemen yönü gazetelerden emelerde okanmaydı yanına. O ne için gerek? Şurada ne Kur'an geldi, Kur'an oluyor. Sen unita da uğurlap görüyorum. Ne ustaydı subut ediliyor da. Yine elementarında hatta
Şu görmeyen Türkmeni yok. Siz şunu yuttunuz. Kediniz çıkarmayı yuttunuz da. Şu toya gidip gelişini bir alak. Bu yemeden ilk falan ucun tokuyarlar da sonra kalanı tokuyarlar. Şu çoğunu elinizde. Olur yalaklardan yüzsü oldu. Dirsel. Onu akla tıkacaklı adam derler. Görünmeyen de adam der. Şimdi şurada vurdu. Kim pampret oluptur. Kim aeroportun demesi oluptur. Kim şu fikri ertiptir. Ne edip şu proyekti geçiriptirler. Yani şunu analiz edin. Kimler çıkar aşağıya? Kur'an kulağı yoktur şatay. Yama saparagan aydalların üstüne koşayın. Eğer ruhsat versen saparağa. Buyur. Yama hatip doğru var. Vavalı meseledir. Ara tapavut yüzesi olup durdu. Ondan o tayyar aeroportun kaptanının getirip yine de sol bürgüdü salınmalı olup 2,5 milyar dolar, 2 milyar 400 milyon resmi aydılanıyor. Son üstesine çıktıcı, yenim çıktıcı oldu. Hakikaten o dünyada aeroport kurma tecrübesi olmadı kampanyaların bulur ya hava limanlarını kurma asla hakkım yok, hukukum yok olayını der. On kim diyor verirler? Bu soda son için şu mal Aşgabat'ta uçuyor samolyotlar kabul eden haklar sapara olan kurun yankı bir şol yankı tabançım yabancı kurun yemezi pasasını palasası çöküp yatıyor şorun içine. O da samolyot konur yerler. Son için ya koyun aeroportu kabul ediyorlar. Niyazın kurduranlar. Ya da Krasnovodsk ya da Çarjur'da konur yerler. Ne sebebi şu? 2,5 milyarda kurulan aeroportun hanglap yatıyor. İçi operlup. İçinde adam yok. Samolyotlar uçanak, konunak. Yani personelum yok. O yeme özüm aviasiyada işlemsen bir teknik tarafına edip verir. Şu içine kurulan encamlar var, teknik encamlar. Şolu günahı işlep durmasa olur bir yarım yıla yetmen hatardan çıkıyorsa bırak o içinde milyon kilometrelik filmler var türlü şartta ullanmak için aeroportun encamları için koyulan. Dur hanglap 2 yıl veri. Olur kim düzeltmeli? Yine de milyar becerçek mi? Yine halkın pul nira gidiyor. Doğruydu. Kim soruyor şu zatlar? Kime gerek şu zatlar? Hiç kim. Halkın gıdali yani. Yo on tövrünü bu topar Kur'an başka da yüzlerce Türkmen var. Ben şu Polimex var da o bilenlerin ne aydın ekrana çıktı. Onun eyleki vardır o Ahmet Çalık diye. O Türkmenistan'dan 1 milyar dolar alıp kaydın. Han var bunun içinde 1 milyar ne? Gerçi milyar dedi. Yok aydılarının yonkalarını sol devrini yazın devrini. O yam 4-5 sene köpelin ropulup. Hani bir Türkmen var mı milyar kazanan aydın? Görkadın bizim bir bilik kalı. Deme Kalmurat ben buradaydım. Yani şu tabancıyın ya Ahmet Çalık'ın bileyenini ya edip bilecek adının üniversitesini edip bilecek Türkmen oğulları var. Vahey. Üniversitesini ne öğüdüm şayet ne Ahmet Çalık ne utanman ne ekrana çıkıp edip bileyen oldu ne şu kap ne deyip tekstil fabrika vuracak korkuyordur da Aşırat Ayşülen. Pulları yoktu. Bizim yanında şu pul almalı geldi. Bizim kuk gördük de. Bir hep de yanında gelecek olup edip onun şu Aşırat Ayşülen alıp geldi de. Onları işe veremez yoktu. Sebebi hiç geçmişi yok o film. Yani şu taydan Ahmet Çalık olup gitti. Yani ortaokul bilimi var. Şu diyor. Onu Gülüyalak, yankı Alarka diyen firma. O dünyada belli firma. Ne için şöyle taşlak gitti? İkinci sefer vurmalı olsa ne için şöyle vurmadı? Ervet vuran oldu ne için şöyle pretend edilir demedilmedi. Mesele çözülecek olsa yolu kene. Bu da atlar ne için yoğuttunuz? Ne cemiyet yoğudun olsa o kalından toktular onu. O da ağır, yani ilk bilak unitada uğurlak gördü.
O geçti. Hiç kim işlat bilmedi. Adamlar bilmediklerini olurlar. Sonra o nerede giden aeroport. Sonra ondan sonra Kirada. havada o ikisi bundan bir kesti. Her dadı ikisi üçete gidiyordu. Yani 60 milyonluk dadı 2,5 milyarda çıkarıp bolyan oldu. Hem 100 milyonluğu 4 milyarda çıkaracaklar. Şolun hiçbiri yani şu Kur'an kulun dövründe edilen yatırımların hiçbiri bir kopuk liderci verenlerdir analiz eden hemmece. Ehli edilen yatırımlar köpüsü önümcülük değerler. Önüm öndürenlerdir. Hizmet verenlerdir. Ödem çıklayıcıdır. O iktidariyetin üstünde de yüktür. Hani iktidariyetçiler var olsun. Analiz edin. Şu yatırım demettiler. Şu peydatı şu. Delili şu. Ne için bu hatamını hiç kim doğuran? Ya devlet ne için hatamını veren yok mu? Yani şu atlar görkezmeyecek olup statistikanı yok ettiler de. Yani şu atlar gürletmeyecek olup intimiyeti yaptılar. Ya bunlar qatken zadı gizleýärler, gizlejek bolýarlar öz akıllarça. O çäri duruşunu yıkıştırıp bir köýün aşkybat gülýärler ýurtda. Mene köýün aşkybaty küýsýän şu atky şoluk nemelerinden. Doğru. O adamı da mowdy. O aşkybat ýaly şu eýlek milletlerim aşkybatda ýaşap giden adamlar küýsýändir şu aşkybat. Şolur ýaly bir neme ýa sosyal howaty bardy. Medeni howaty bardyr. Adamlar bir ıtnaşıklı, arkalaşıklı, hilaglı, hormatlı, bir häsiýetli, huýly, mertebeli halkymız bardy o taýda. Orta kirisi nemeti yok. O üýtgüç howaty bardy aşkybat. İnsanlyk nemetindedir. Bir illeşimizem ýazypdyr sapara heleyler hojaýyn oldu diýip. Erkek bolmadyň heleyler hojaýyn boldy. Bolmalymdyr. Heley däme senden ken ya akly pes. Şu ýanky nämäni aýdýarda ýene Ahmetçalyk ýalaklar gelip nirde ýoklar gelip diýeli. Şonun ýaly o ildeşler o sora berip bilersiňiz. Başdaky sor bir kısan sora var da olar çalıp geçen üçin. Olar tap bolanak. Ýanky firmalar biz ýöne bir kısanyny aýtdyk da ulurak nemelerini. Olar ýalyk näçe tane firma bar. Ine Türkmen Teheran merkezi ofisinin şäheriň merkezinde ulukan ofisi bardyny. O ähli Türkmenistanam şu sorup oturanyny bir Türkmen bilýän. Türkmenistanyň kanunlaryny şolar ilk bilak ýazyp ondan türkmençe geçirýärler tabii. Ya bizim yani milli nememiz şol bot bilişimiz. Ya da hem bir adam şu toyumuzdan başlayandır. Ne şu toy o da ölümül dağıttır. Täze durmuş başlayandır. Türkmenistan hem ine şonuň ýaly edip gurmaly däl. O täze Türkmenistan. Bize meňdem ýan Türkmen, täze Türkmen gelmedi. Ine Niýazowyň gelenini bilýände nämet ol bir aýdym bardy. Uly ýylyň serdar diýip saýlany diýip azatlyk, erkinligi saýlanymy diýene, şonuň ýaly bir aýdym bardy. Aty ýadymda galan. Bir näme. O setirlerini ütküdip kemine bugun kulay diýerler. Tutun toyun kutlu olsun arkadağı. Olaram ogry, arkadağı ogry. Aýdym. Inde
yine şol Niyazov'un gelişi de saylanmadık adamı şonu yalık edip karşıladılar, toy edip. Yine gelip yeten neticesine hemen bilýändir ildeşlerimiz, görýänler, şo döwür ýaşanlar. Yine benim ýadymda bolsa o menden ularyň hasam o ýadymda bolmaly. Adamdan gatnaşyryna da samimetlik bolýandyr. Kenine toyu edende de bir dogsun gelýändir toyu. Ýakynyň gelýändir. O adamyň nüňläp, ýüzläp beýle ýakyny bolýan nädir? Ýokdugym görünip dur. Kadam bir-birine nokta. O näde ýakynyň bolýar. Ne şu wagtky durmuşyňda teredip birek ananyp bilen gowan. O näle ki ýakynyň bolýar. Toýumda 100 sanak, 1000 sanak adam bar. O her birem bir-birine ananyp. Ya da saparaga näme bar ina kyn güne düşýänlerde ina kömek soraýarlar, kömek edin diýenler. Toýuna gelen bu adam diýen. Toýuna gelen bu adam nerede? Ol diňe toýda gelmelidir, islendik we bu adam bolýan olsa bolýar, şu bu adam islendik we sen ananyp biljek, ýa-ni bir näme kömek edip biljek. Şoň ýaly gatnaşykda bolýan adamyň bolmaly. Yani toýda 10 adam ýa-da 3 adam gelende gören dälsiňiz. Toýda hemişe köplük gelinýändir. Ýöne adam ağır günde, kıyın günde ol her kimin başına gelip bilir. Şoň ýaly güne düşen o adam ýanymda 2 adam, 3 adam bardyr, ondan kendi eldir. Olamda onu en atasy şoň ýaly. Gaty erbet zat, hiç kim şonu soran o. Ben şu öten ýurtlaryň, milletleriň nemelerini seyredýänler. Onun bu gaty gem bolýanda. Şular mümkinçilik bolman eden oklar. Halmurat ine tenem şaýatdym. Şwedlik Tileşkan minip ýol ýapyp toý edip gördümmi? Kan bolsa o adam ýüşe. Ne? O öd ýakynlardyr. Öd ýakynlar da onlaryň naşlar. Onun kendi ýakynyň bolup bilen ok. Durmuşda ne görüp görsüňler. O ödüňi näme üçin aldy? Şonu ürje diýerler de ödüni alman. Ödlerini alýarlar. Helledi we diýerler. Çaptan bel pul çykaryp berge batyp. O görüýsi awusy ýyllar giden oga. Türkmen ýalem onuň şoň üçin täze nesil bize meňdemelerler. Ondan hiç neme yok şurmen nemetmen bize meňdese işleri gaýtdygydyr. Şu täze şu neme dünýä şu ötüşe ayak uydurup biljek nesil ýetişdirmeliler. Özüni ýalak bolsak bitdigimiz biz. Bize meňdemeler. Täze Türkmenistan maksady şo bolmaly. Yine bir soru var sapara azıcık o kiçirek sorulara seredeli şu at. Täze maşgala guran ýaşlara jaý almakda döwlet tarapyndan nähili ýeňillikler törediler şu arada aýtsaňyz diýe. Bu soru gaty hoplu bir soru. Toy etmeden hemmedanyň gül ýalap görmek. Menem şonu aýtjakdym. Ine döwletiň edip biljek ýeňilligi köp çykda jetmäň diýip düşündürşi işlerini geçer. Ýöne o jaý almakda kömek etjek bolsa döwlet ine näme zat? Döwlet o Huda tarapyndan asmandan göýberilen bir güýçmi? Hemme kime kömek etjek bolsa döwlete kim kömek etmeli? Ýa-da döwlet nireden döreýär, näde döreýär diýen. Döwlet siz ine döwletiň edip etjek yani borçlary kömek diýip aýtmaly döwlet kömek edýän däldir, borjyny ýerine ýetirýändir. Ol düýünden ýalňyş bir näme söz bilmedim aýdym. Ulu gürleýän bolmagy mümkin. O döwlet kömek edýän däldir, borjyny ýerine ýetirýändir. Borjynyň içine girmeýän bolsa şol etmeli iş. Döwlet edýän däldir şo zady. Ine mysal üçin döwletiň borjy bir täze doğulan çağı var olsa şu 18 ýaşyna çelli näme etmeli? O bilimine, eğitimine üpçün etmeli, ondan soňra maddi ýagdaýlaryna o gerekli nämede
Yine şu borcudur adam yetiştirmek hususunda. O yetiştirenden son 18 yaşına çelli getirenden son hiç saatine koşulayan değildir. Ondan son salgıt töläp başlaýar. Pensiya çıkýança, pensiya çıkandan son devlet yine täzeden öz borcunu yerine ýetirýär, ýagny pensiýasyny berýär. O hatsahana çıktaçylaryny giderýär. O yine şoňa benzeş. O edilmeli zatlar var şonuň ýaldyr. O kömek sözü düýünden ýalňyşdyr. O devlet nemesinde hiçen bolanok. Doğru gelen ok benim fikrimçe. Yo ona bir neme düzgün var. Ne cay bilen yakıt täze öýlenenler üçin etmeliler. Hem kişinin üçin etmeli. O bir ikinciden hem kişinin üçin etme üçin şoň bir altyapy bolmaly. Ne Şweýetde näde kuruldy? Şunu aýyp bereýin men. Ne cay aljak bolsaň taňa iň arzan kredit berýärler-de 3%, 1%, 1,5%. O 30 yıl lavam berýärler. On 5 yıl alasyň gelse, ýöne sen berýän. Niýdir? Ne? Sen işin var bolsa o da. İşin ýok bolsa taňa o krediten beren oklar. Sen işin bolmaly. O krediti ýerine berip biljek nemen bolmaly. İşin bolmagy üçin hem hünäriň bolmaly. Hünäriň bolmagy üçin hem sen bilgini arttırmalı, gidip çok kurslara, okullara okap hüner edinmeli. O sen hünersiz olup sana iş verecek adam yok. Sen ekleme borcu yok az. Sen sana kim bergili? Ne bizim ne yani köýüni Sovet demesinin postsovet sindromu değil ya da beyinlerine kalan da biri bir zat bermelimiş. O biri diýäniň kim? Biri diýäniň şu halk özüň ýalyk adamlardan ibaret. Döwlet diýäniň sizden ibaretdir. Aýdan başga bir ýerden gelip demedilen zat däl bu. Senem öz günüňi işläp, birat döredip, yaradyp, gazanyp ýaşamalysın. Kıyın haklar bolyandır. Ya geçici, ya işin temsilini çalışayansın, ya kerin hünerin çalışayansın, okuyansın. Şu da atlara yörüyte devletin böyle programaları vardır. Şu döwürde sen yani gerek olsa kredit berýändir ya da kömek berýändir. Onun düzgünleri vardır. Sen bir kär edinjek bolsaň, ýöne sen yatıp o menem öýlenjek, mene şu ýyly gowurdum. O gaty gowkeni mağa jay berdi barp bilmeýän. Näýdek bolýar? Dünýäniň ýeresinde bar zatlar. Şoň üçin ne käriňizi, hünäriňizi göstermelidir. Döwletiň borjam, ýani bilim, bilgi, ýani okuw sistemasyna üns berýär-de. Bilim şonu etmelidir. Çağa yani 10 yaştan 18 yaşta çendi devlet hem bir taraflayın şu okuğuna da sağlığına da hem de adına üçüncülüğüne de ölçülü eder, kömek eder. Sen yeni satası olup tesine kömek etsen o sana da şapkadan verir. O çağan gerek olsa elinden amalar. Ve devlet için kendine çağan önemlidir. Çok adam olup yetişmesi, hünerli, kärli, sagdyn bolup yetişmesi. Sen şoňa päskel berjek bolsaň seni ortadan aýyrmalydyr. Ve döwletiň wezifesi şodur. O sen o ýa giljek ýerde ýatyp turanyň nemen däl. Çağan. Sen öýlen beýle adamlara ýala adamsyň. Onun bizim milletimizde bir elbet bir häsiýet bardyr. Ekmen orjak bolýandyrlar. Eken wadyň orup bolýandyr. Ekmedik wadyny orup bolýan nädir? Ya bir ekine ýeri ormaly. Ne korrupsiýaň düýbi şu taýdan başlaýandyr. Şu düşünjeden başlaýandyr. Ekmen orjak bolýarlar da. Şu wagt ol başary ýurtda gitip görmelerim şondandyr. Sen näme o ýurdu sen gurdunmy?
Misal için aýdýanlar. Haýsy ýurt bolsa bolsun. Teňe kakan goşandy wamdy. Teň goşandyň wamy ýurt. Özüm bir zat talap edýärlerdi. Ne bärdäki adamlar diýär. Bizim ata-babalarymız rahmet çekip bu döwleti bizim borcumuz tireklemedik. Haklan. O bir de diktatör var. O diktatör olanı bulur da eker. O de olup biliyet diye bir şeyle olmadık olsak. İdinde dözedim diyor. Eken dadın olup bolyandır. O ek men burada talep edýärlerdi. O kim et bir borçlu adam yok dedi. Näme eken bolsaň, şonuň gorursun. Ne sizin hatyryňyz berdim koymadı. Ne onuň şu durmuş. Eken dadynız şol. Mektepde çağalaňyz näme okuýany bilen gokmudy. Misal üçin. Ya üniversitede näme öwredilýän siz bilen gokmudunuz. Näme bolup ýetişýäňizi göreň gokmudunuz. Spesialist bolmajagyňyzy bilen gokmudunuz. O kim buna ekär? Ne? İdarla vermeli şey. Bir nurakar diyorlar da. Yok, böyle oldu. Sonra o arada başka aytacak nememiz var olsa, yoksa ikinci bir soru okuyacak. Geç. Ben hiç kaçaydayım kömek meselesinde hiçbir devlet hiç kaçan hiç kime kömek edýän değildir. Bähbiti yok olsa. Devletin, İslendik devletin etmeli işi vardır. Devlet olan olsa. Yani cemiyet, devleti, cemiyet ya da ilatı devleti kuryandır. Devleti emele getiren şol ilattır. Ve o tayda devletin edýän işi var. Yani devlet edýän işine hükmen suratda pulun alýandyr. Yani şoň karşısında çalgıtlar bilen tölenýändir. Indi kömek meselesinde aydaly biri öýlendi diýip ama jaý berse, ol jaý biriniň salgıtlarından toplanan pula salınan jaýdyr. Jaý bir yani capital İngilizcesi, Türkmençesi näme bilemok, yani bir kapital. Kapital, bir kapital, taşanma, gayrimenkul. Onu emele getirmek için o tayda devleti siz görkezip bilýäňiz, mine şu devlet diýip görkezip bilýäňiz, o tayda türlü uruluşlaryň, adamlaryň, şonda şahslaryň şol jaýy gurmak üçin biri fundamentini uydu, biri renkini oňardy, biri içiniň beýleki remontuny etdi. Şol adamlar işledi şo tayda. Näme üçin işlän zadyny saňa sowgat bersin şol işlän adam. Ol işlän adama pul bermeli. İşlän adam sen özüň hem bolup bilersiň. Sen mutuny jaý salyp bilýärmi? Mutuna salan ýagdaýynda da sen hyzmatyny muta hasaplap bolýa, ol bulçuluk nämesinde hyzmatkän sanalanok. Ýöne şo tayda ulanılan resurslar vardır. Sement ulandım. Beýleki onun için enerji ulandım. Enerji gün-günden azalýandyr dünýäde. Yine şol zatları ulananyň için onun çykdyjysy var. Çykdyjysyny döwlet saňa üpçin etmek için ol çykdyjyny bir yerlerden almaly. Şol döwletiň haýsy pulda edýän bolsa şol işi. Onam ähli Türkmenistan içindäki watandaşlaryň ählisiniň saglyklарынан emele gelýändir. Ol gazdan gelip biler diýersiňiz, ýöne gazam halkınki hem adama deň derejede özemdiňe bizim hem de neslimizden var onun içinde. Neslin nämesen var ol diňe 5 milyon adam 5 milyon adam Türkmenistan'ın ýanky gaz we neft rezerwi, ne şoň ýaly rezerwi var. Şonan 5 milyon adama paýlaşyldy diýmek batdy erwet we ýalňyşdyr. Şoň üçin ona şu günkü ýaşaýan ilat hatda şol tebii baýlyklara karar berip bilmeýär sebäbi neslin öňünde jogapkar biz şo zatlara. Indi şoň ýaly ýagdaýda şol ulanylan zatlaryň hemmesi köpçüligiňki hatda neslin hem bir ýanky çöreginden diýeýin. Nesliniň çöreginden emele gelen bir jaýy näme üçin sowgat berilsin. Döwletiň etmeli işi notariusdur. İslendik ýagdaýda sen adyň näme bolsa şol ad hawaşy şoň ýaly diýip sen şonu tasdikleýär. Öylenen tasdiklat. Öylenen tasdikleýär. O taýda tasdiklamama hakkı yok. O meselede yani kişi devletten üstündür. Kişi gönü varıp talap edýändir. Haýsy guruluş şol öylenende tasdiklanýan işi yerine ýetirýän guruluş bolsa şol
maşgala guruluş olar, näme guruluş bolýan bolsa şol tasdiklamaly, başga çykalgasy ýok. Sen talap edýän göni talabyňam ýerine ýetirmeli ol. Hiç gili iýza nämesi ýokdur. Olam kanun esasında şoňa bolmaly. İkinciden serhetlerini goramaly döwlet. Serhetlerini näde goraýar? Howpsuzlygy näde üçin edýär döwlet? Saldatlar var. Yani döwlet karşına çıkan değildir. Saldat karşına çıkandır. Saldat kim? Saldattan vatandaştır. Yine senem bolup bilersin saldat. Yani olam görýäňiz mi berde de döwlet diýende yine şol iň soňunda halka gelip ýetgendir. Döwlet şol işi etmeli. Yani gora işini. Ondan sonra içerideki asudalyk ve içerideki safety näme bolýar? Parahatçılık bolýarmy? İçerki howpsuzlyk. İçerki howpsuzlyk, yani oğurluk diýdi, dürli şu günde terrorizm var, ondan sonra yine howpsuzlyga yana koronavirus ýalyk, ýene ýalyk, şoň ýalyk pandemiýa ýagdaýlaram girip biler. Ine şol meselelerde çözmek üçin döwlet akly bardyr. Ol aklam ýene şahslardyr. 1000 adam, 5000 adam ýa-da 100 adam bolup biler, ol ýetipler bu döwletiň guruluşuna göre. Ýöne işleýiş sistemasyna şoň ýalyraktır. Indi döwlet nesil yetiştiren wagty aslında ine 18 ýaşa çenli şoňa pul ýatyrýar. Pul berýär, hatda şoň belli bir möçberini en atasy ulanyp biler ýalyk ýagdaýa getirýärmeli hopan suratda. Olam döwletiň ykdysady puldawy bardyr, şoňa degişlidir. İkinciden döwletiň bekasy, ýani sustainability diýsegem dogry bolar. Dowamlılığı üçün döwletiň bir garantisidir. Döwlet näme üçin çağa ýetişdirýär? Pikir etdiňiz çağaňyz üçinmi? Ýok, döwlet hakly başga hilidir. Çağa üçin däl. Şol çağa döwlet bilýär ertir salgyk tölecek, ertir belki täze bir açyş etjek ýa-da şoňa meňzes, ýani döwleti güýçlendirjekdir. Döwletiň güýji, döwletiň daşarlarda nähili tanalýany reputation diýilýär. Reputasiýasy döwletiň göni vatandaşlaryň üstündäki ýükdür. Häzir Türkmenistan näli tanaýar daşar ýurtdan bilmeýän adam, näli tanaýar Türkmenistan içine gidip tananýar, Türkmenistandan daşyna çykan adamlary görýär, sizden sorasyn, soramasyn özüňiz alyp barşyňyza seredip Türkmenistanyň nähilidirini bir gözünde canlandyryp bilýär. Ýöne bir 10-15 sany aýda Türkmenistan vatandaşlygy bilen ýakynan gatnaşan adam Türkmenistanyň içiniň nälidigini göz öňüne getirip bilýär. Ine Türkmenistan döwletini siz berde vekili diýsek, temsilcisi bolýanys şoň. Ine döwlet näme? O taýda kömek diýen düşünje siyasatda bardyr. Men onu ýalňyş bilýän, ýalňyş hasaplayan siyasat hemişe ine o kömek etdiýäs. Ýok, kömek edeniz ýok. Ol etmeli işiňiz. Onu näle sen etmeli işiň kömek edýäs. Çörek alan wagtyň saňa çörek satýan adam çörek kömek eden olar. Çörek satýar size senem alýan onu. O taýda kömek meselesi ýok. Döwlete medil şoň ýaly. Ýöne siyasatda beýnansak da şol populizm nämesinde ine şunu etmeli, onu etmeli diýip etýäs diýýärdi. O aýdym. Başlygynda çykdyjy bolmany istat edip bolan olar. Ine jaýy muhut bermeli däl, o kredit hökmünde o diýip soradym diýip ýazypdyr ýanky ýyldaşymyz. Krediti şonam aýdyk geçerli biz kän näme var adaýdandyr vatandaş şol yer su reformasy we hususy eýetçilik. Onun ýanynda bank sistemasy var. Türkmenistanda ene şol kredit meselesinde döwletiň ýa-da döwlet tarapyndan ýeňilleşdirilen kredit programmalary boljakdyr. Ýeňilleşdirilen diýende ol belki ýani interest rate'iňiz sizin minuslarda da bolup biler. Näme göre? Inflyasiýa we banklardaky beýleki interest rate'e göre. Ýöne ol işlerde ine maşin almak vardır. Maşin satın alacak bolsaň, ondan soň jaý aljak bolsaň, o taýda öýlenseň, öýlenmeseň diýip şert goýmagy men pikirimçe dogry däl. Jaý almak üçin sana kredit üçin edip bilýär. Ýöne kredit almak üçin ýene sen hukman soňra kärim bolmaly. Kredit bankyň üstünden geçirip bilen ok. İslendik döwlet olaýsyn onu bankyň üstünden edýändir. Bank hem senden kredit bağlyň bolýar diýin. ýa-da kredit mümkinçiliğini olarda barlak görýärler. Sen şol krediti berip bilýärmi, berip bilen ok.
Sebäbi berip bilmejek kredit hem bolup bile her bir ýagdaý bolup bile. Banklar hem ol risklary gaty gowy hasaplaýandyr banklar. Ýani bizden gowy hasaplaýarlar. Ine şol şertleri yerine getirip bilýän bolsaň, olam hatta döwletiň bir borçy diýip bileriz. Hatta sana ýok diýmene de hak ýok o meselelerde. Sebäbi hususy eýeçiliğe geçilenden soň, ine bazar ykdysadyetine geçilenden soň watandaşlar ine şu zat bardyr. Pulu men nereden tapsam diyen düşünce yoktur. Pulu bazarıp Çin ediyendir. Hazır problema, bizim problemamız pulumuz yok. Cayı alacak olayız, isteğimiz var. Yöne pulumuz yok. Şoň üçin yankı talap dörep bilen o. Pulun olmasa talap dörep bilme, istek olayadığına. Yöne sen şu pulu bazar yankı sistemalar, bank sisteması devletin banklardan isteyen ya da talep eden kredi programmaları yenileştirilen. Yine şu şertleri döredip bile, şu şertler özü eýem sen pulun olmasa da pulun baryalyk edip görkezýär-de. Kredit meselesi şondan gelýär. Kredit hem aslında bir puldur, ama kredit diýip adlandyrýarlar, ýöne pul şolam. Şonu döredip berip bilýär o sistema. Ve onu hem adam kullanıp bilýär. Hususy bankdyr, näme aýdyň şonu bir aşaňçylyk geç, banklar bolýan näler? Merkezi banka bağlı neticede. Merkezi bank ýöne şol meseleler üçün, yani şol направление üçün krediti aşağı patent bilen hususy banklara berýändir. Onu döwlet edýär diýip düşünmek, döwlet şu şertleri döredýär. O bank hususy bankdyr. O bank yani beren kreditini ýygyny almasa batýandyr. Ýa. Markus diýen ildeşimize ýazypdyr aýdyň ýanky aýdanyň mortgage bolýar diýip ýazypdyr. Mortgage o nemesde programmasy ýalyk bir zat. Aýdyň ýanky. Hawa şoň ýaly at bilen geçýär o programmalar. Her türlü demeler var. Dürlü bolup biler, ýöne ine bärde iň esasy krediti üpçin etke banklar, ýöne banklar hem kredit üpçin eden hususy bank bolsun, indi hususy diýip aýtdyk, ýöne bazar ykdysadyetindäki bank sistemasy döwlet banky bolan ýagdaýynda da ol döwletiň bir guruluşuna bagly ýa-da döwletiň bir guruluşynyň portfoliosy görnüşinde bir bank bolup bilýär. Ýöne şol bank döwleti dinlänok ýa-da döwlet ona buyruk berip bilenok, sebäbi Merkez Bankyň sistemasynyň içindedir. Daşdan çyksa ýa-da işläp bilmeýär ýa-da daşdan çykan ýagdaýynda manada ulanyp bilmeýär diýen. Merkez Bank şonu edip bilme güýji bar o. Şoň üçin daşary ýurtdan bir bank Türkmenistanyň içine gelip gurulan ýagdaýynda da daşary şahs ýa-da bir firma Türkmenistanda bankyny gurdy. Ol bankyň ýanky işleyiş sistemasyny üpçin eden Merkez Bankdyr. O daşary ýurt däldir. Mümkin däl onu edip bilmeýärler. Onun üçin hem elbetde Merkez Bankyň güýçli bolmaly. Güýçli bolmaly diýende akyl bolmaly. Merkez Banka aklı ve düşüncesi ve kuruluşu doğru olmalı. Şol ýagdaýlarda daşary ýurtdan banky sana kendi täsir edip bilmeýär. Merkez Bankyň elinde ol. Indi bu şertleri banklar size kredit öredip berýär ýöne döwlet ýa-da döwletiň ykdysady puldawy nämen döretýär size iş şertini döredip bermeli. İş yerine, iş orunu döredip bermeli. İş orunu döredip bilecek, şonu körükläp bilecek yankı multiplikatorlar bilen üpçin etmeli şu zatlar. Yani yine şu şertler hemmesi bir ara gelen ýagdaýda vatandaşlar ynanyň jay almak, maşin almak, o zatlar gaty aňsat olar, sebäbi dünýäde on yüzlerce çözülen yerler var ya da näçe sapar gaýtalanyp çözülendir. Hiç zat. Türkmenistanda gynansak da maşin almak ullakan bagtýalyk bir zat, jay almak ullakan bagtýalyk bir zat. Ýöne o oň ýaly däl. Dünýäň beýleki döwletlerine seredip görýän 30 ýaşyna ýeten istendik ýaşlar, 30 ýaşynda ýem öz toplan pulu bilen maşin alyp bilýär, öz gazanan pulu bilen jay alyp bilýär. 30 ýaşynda edip bilýär onu. Ýöne oňa pulu bilen eden ok, hemme pul ýanky nagat pul bilen eden ok, kredit olanýa ýa-da şoň ýaly bir programmalar bilen olanýa ýöne iň sonunda şol hususy öz jaýynda ýaşap bilýär, öz maşynyny minip bilýär. Ve geleceğine de garanti vardır. Yine şol şerti döreder. Täze Türkmenistanda bizim elbette yine şol zatlar ol hükmanız suratda edilmeli zatlar eğer biz bir döwlet olup ýaşap biljek bolsak. Aydın ýanky ösen ýurtlarda aýdan zatlaryň var, maşynyň jaýyň bolmagy. Bolan adam o garyp diýip hasaplanýar. Şonu hem aýdyp geçmeli. Soň ýene bir soru gaýyn şoňa ýakynrak bir soru diýeli.
O täze Türkmenistan gurulandan soň Garawazar we döwlet bahasynda döviz narhy, ýani valyuta narhy bar. Bu arada nähil sistema getirmeli diýär. Yani şu wagt o döwlet iki narh var diýär-de. Saparağanyň iň gowy gören temasy. Näme üçin iki narh var diýip soraýa, ildeşimiz hem şonu soraýa. Ýöne täze Türkmenistanda nähil bolar diýip soraýa. 3 narhy bolar diýelim. 3 bolýar. Yok o ýene diýen valyutan kursu arada vatandaşlar valyutan kursu hiç bir döwletde ya da hiç bir bazarda iki sanak bolup bilmeýän mümkin däl. Hiç hili mümkinçiligi yok. Yine plano ekonomikany alıp göreli. Plano ekonomikada da iki sanı kurs olsa plano ekonomika işlep bilýän däldir. Mümkin däldir. Yok, oň ýaly bir mümkinçilik yok. Bazar ykdysadyetinde de edil şoň ýaly ýanky näme volatility kurs bolýar da bazar ykdysadyetinde. Ya da üýtgäp durýan kurs bolýar. O plan kurs sabit kurs dälden üýtgäp durýan kurs bolýar bazar ykdysadyetinde. Olan bir sanak bolýandyr. Aýdaly şol üýtgeýän olsa 1 manat galdy ýa-da 1 manat düşdi diýen bolsaň, hemme ýerde şol bir sagatda, şol bir sekundda şoň ýaly üýtgeýändir. Başga hili mümkin däl. İki kursun bolmagy hiç haçan dünýäň taryhynda hiç haçan hiç bir ýerde hiç hili şertlerde dörep bilme mümkinçiligi ýok. Türkmenistanda ne bolup dur haýdyn ne bular Türkmenistanda yine Türkmenistan'da da vatandaşlara yine bir zat aýdaýyn. Iqtisady iqtisadiýetiň düşünjesi bilen aýdan ýagdaýymyzda Türkmenistandaky bankyň kursu ýa-da näme diýerler resmi kurs diýenimiz şol Garawazar kursudur. Ýöne adamlaryň öz elinde aýlaýan kursu bardyr, olan bazar narhy ýa-da dogry narhydyr. Şol beýleki Garawazar. Iqtisadiýetde black market diýeni döwletimiň marketi black market. Hawa şol bankdaky kurs Garawazar bolýar iqtisadiýetde. Ýa-da esir döwründe talon bilen önüm alýan bolsaň, ine şol iqtisadiýetiň dilinde Garawazardyr. Talon bilen önüm bermek. Ýa-da ine jaýa oçra ýazylýan bolsaň, iqtisadiýetde Garawazardyr ol. Näme üçin Garawazar diýen sebäbi sen eger talon bilen bir önüm alýan bolsaň, şoň bahasy eýýem hakyky baha däldir. Önümçilige gaterwet ziýany bardyr o. Gaterwet ziýany bar. Ýa-da jaý aljak bolýan, näme bilen alýan bolsaň, oçra durýan bolsaň ýa-da maşyn üçin oçra durulýar diýip bilýän esir döwürlerinde maşyn almak üçin. Eger sen oçra durulýar, ýaky maşyn üçin hem bedada. Saýdan başlap ine şol zat saparağı iqtisadiýetde näme diýär? Eger şoň ýaly bir zat bar bolsa, şol Garawazardyr. Garawazar hem iqtisadiýeti ýykýandyr, ýok edýändir. Iqtisadiýeti ýykyp bilmez, indi iqtisady güýji ýykýandyr, ýok edýändir. Nämen esirin käbir ýalňyşlaryny şonda da görýän. Näme üçin maşina oçur bar bolsa bahasyny gymmatlatmady? Bazaryň özü bahany bellep berýär, sana o taýda baha bellemek gerek däl. Baha belleri ýaly sen kim? Bazar duran wagty. Ýani bir tarafta arz var, bir tarafta da yani bir tarafı talap var. Talap var, arz var. O ikisi öz arasında ılalaşıp bilýär, ona täsir etme mümkinçiligi ýok. Hiç kimin hem sen Merkez Bank bolay. Amerikan Merkez Bankı täsir edip bilýärmi? Şu wagt Amerikada 6'ny geçti. Yani 6.4 mi? İnson nämeden oldum. Inflyasiýa. Bahalan artmagyna Merkez Bankı täsir edip bilýärmi? Dünýäniň iň güýçlü Merkez Bankı ine FED. Edip bilen o var. Edip bilmejegine de bilýär, düşünýär şol ýagdaýa. Şoň üçin olur bahalara täsir etjek bolan olsa, täsir etjek bolan günüň addaçasy diýen, bazaryň addaçasy var. O özüňi nerede tapjagyň belli däl. Ine o dollaryň bahasy meselesinde de ol soraw men elbetde belki näme dip bilersiňiz, Türkmenistanda biz öwrenişipdir, şoň ýaly zatlara we hakykatlar diýip bileriz. Aslında ýok, hakykat däl, ol bir saklalanan bir zat. Hiç bir zat. İki kurs. Türkmenistan'da tamamıyla doların iki kursu var diýeniz. Aslında iki kurs yok. Yine men gidip şu gün dolar alacak olsam iki kurs haysını saylap bilerin. Haysını saylap alıp bilerin ben şol iki kurs. Haysını ulanıp bilerin. Ya da bazılarda önüm alan vaktiniz haysı kursa göre şol önümün bahası yükleye.
Ya da yine daşında okuvçular, studentler var. Şolara pul uğratacak olsan gidip kaysı kursdan bazı näme dolar çalışıp bilýän. Ya da elinizde dolar olsa siz şonu nereden çalışýanyňyz? Bazı yani resmi kursdan çalışýanyňyzmy ya da bazı kursundan çalışýanyňyzmy? Bazı bir kursu işlenýändir. Yani iş görýän ya da işlem görýän kurs ýekedir. Olam şol 24 manat, 26 manat şol. Onam zordan tutup durmuşlar. Yine bir ildeşimiz yazıp duruyor. Bizde polisiyalar bazılara tesir eder deyip. Yok, polisiyan bedbahtçılık şu polisiyalar o önümçülüğüm şolur kontrol edildi diye şoların üstüyle ne diyorlar. Yani siz aç olsanız şu polisiyalardan sorumlular. Şolur cevapverçilik üstlerini alırlar. O iqtisadiyetin içinden sizin ne işiniz var? Miliseler. Siz niye dokudunuz? Siz iqtisadiyeti tehdir etmeliyle Olarım hem köpüsü muğulayım. Sizin borcunuz mu? Polisiyadakların köpüsü muğulayımdır aslında. Muğulimçilik diplomları var onların. Pedagog, yani Türkmenistan'ın yetiştirilen pedagogları polisiya olup biliyor. Halkı orkuzya demek, çağaları orkuzmak, halkı orkuyan, yani bizim pedagogiki fakültetlerimiz ya da institutlarımız, üniversitetlerimiz orkuzmak için, o tayda pedagog olmak için değil, orkuzmak için yetiştiren olmalı kadrlarını. Sebebi istendik şol pedagogik institutları otaranlar polisiya ansatlık bilen işe girýärler ya da komitete polisiya işe girýärler diýip. Sapara bu muallimler hemme yerden çıkýar. Her näme daşyna şana aldyrsan Gurban ulyna yetiştiren muallimler tapmaly bir yerden. Nähil muallimmiş. Şonun ýaly ildeşler başga da soragyňyz bar bolsa şu soraları soran yine şunun ýaly düýplü hasaplap bilersin şu soraları. Türkmenistan'da o dolar kalır mı ka düşer mi ka diye yine aydın. Türkmenistan'ın o dolar nemesi. Yani olacağını Hudaydan başka bilýän adam yok. Dolardyň. O tebebi hiç kanuno kada gawat gelen deme derler. O ten polisiýa ten bakan ketgitleyen olsa dolarım çolur ketgitler. Yani barıp yetecek derecesi. O barıp yetecek derece tozlu, yem tozlu. Yaşap bilme mümkünçülüğü yok. Pluralak cemiyetin yaşama hakkı yok. Yakın mümkünçülüğü hem değil. Bu bir parazit nemen formatı. Yine kärsiz, hünersiz bir topur 100 miňden gowrak milisiýa var. Ellerine pok gelen o. Yine şolar çörük ýemeli. Sizi zorla ýemeli. Siz işlerini elinden alıp ýemeli. Başkaça çörük ýep bilen o. Onun yani döwlet tarapyndan öňüne goýulan mesele de der. Ýöne çörük ýemeli bular. Ana korrupsiýa da yani başçylyk hemmece şol atdan gelýär. O hiç bir üniversitetin kär hüner bermeýän bolsa, ondan çıkan adamlar çörek ýemeli, ölmeliler olur. Çörek ýemeli bolsa, çağdan eklemeli bolsa, olur eder, zorlardın. Kim işin başarayan bolsa üstüne çökerler. O şey ne? Türkmenistan ýagdaý şol. Däw bolsa aýdyp berin. İşleyen adamlar vardır. Elinden malını aldıranlar vardır. İşlek görüp görgüsünü çeken adamlar vardır. Bu ýagdaýy kim öğretti? Siz de öğrettiniz, öyle mi? O korkuzma, ürküzme, yalan söyleme de hemme şondan gelýärler. Özü gözüňde tutup görün. 1 milyon tane kärsiz, hünersiz, maşgalaly, çağaly halk var da. Ellerden hiç sat giren o. Bilýän de atlarım bolmalylar. Öňürýän de ady yok da. Olaryň çörek ýemeli. Çağalaryny eklemeli. Onuň aýdýarlar, öýler aýtdylar. Sırtyň ber, çöregiň tap diýerler. Onuň biriniň ýanynda ýalan söylemelidir da, eğilmeli, yemetmelidir da, oğurluk etmelidir da.
Onun o tayda bir çıkıp halal, haram, näme arasında hapa bu 1 milyon hem bedem çok olmalı. Elinde kârın yok burada çörüğüm yiyen olsa yani başka birinin hatamını yaşamadı. Başka hiç demesi yok bu. Onu silespe da godlat görmürler. Ya burada ekmen hatırını oruyanda başka birinin işinin neticesini sen anlar oluyor. Bu elementar datlara. Güle cemiyet olup şunu görmedik oluyor. Yani Tokoy'dan çıktınız mı? Bu ne aylık nadanlık? Ya işinde geliyen bu nadan olmak. Bilmediklerin oluyor yerlerde. İşine geliyor köp kişinin. Militerler ne için tezini çıkarman oturuyorlar? Onu çörük yemeler. Halkı korkup çörük yemeler. Başka çörük aylıkla yaşap bilen adam var mı? Aylıklar belli bunu. Aylığını da yaşap bulmayan olsa. Yani günüme yetmeyen olsa. Sağlığım eklemleri olsa onları günde çörük vermeler. O bu skemada son için dörü. Ödönden yani. Ne? Kayığım nemez şunun alaktır. Militerkam şeyledir. O türmen bolmasam şunun alaktır. Bu hem beceri bir idinse uğurlar. O hem becerin saatini ekleyen. Öllerim gurruk edenini halal haram deyip gurruk ediyendir. Arası hapa adam oğruyu doğruyu deyip. Ha? Yağdayınız şunun alak. Bunu neyim ki görmedik buranın oraya. Ya ağrı yok mu? Tentek mi? Bilip ağrısına da geçeceğim. O bilmediklerini, bu oraya alak yok mu? Bedeli vardır. Ne ödersiniz onu? Ödemiyorsunuz. Bravo at başkanı kalan orada başkanı tercih edersiniz. Cemiyet ödeniyor o diğer. Sapara aşıl arada bir video koyuldu bir yank oğurluk bir magazine girip oğurluk edip tamam çıktı bir adam. O. O satıcından uruya mı yanlışmasam. Ben şu aşağıda komentaryalara ben hemmesini diyeni alıp okudum ve şu tayda da yine aydılyan zat yine Allah bu haram zadı oğurlattır onu tapmalı onu yok etmeli yine oğurladı yine diğerlerde. Vatandaşlar oğurlayan adam şimdi elbette zat yöne kanun esasında ya da kanunçulukta elbet zat deyip kasaplan ya yöne şu zat var o adam onun dolar aylığı var, maşini var, öyü var, baltlı yaşaya irdenem turup düşüne girdi deyip oğurluğa giden adam değil o. Mecbur alıp edilen zatlar olur. O adam keyfine gidip oğurluk edip on yağlı bir adam yoktur. Yani ervede adam diyenize ervede adam ne için gidip oğurluk eden için ervede adam. Eğer son durmuş şartları olan olsa şol oğurluk eder miydi? Gidip. Ol belki öyünde bileniz o var. Çağası açık. Çörek sorayandır. Ne etsin o adam? Yine kârem yok. Kârem verilmedi. Şonu devlet üpçin etmedi şonu kârini, hünerini. Bilen üpçin etmedi şu adam. İşleven bilemedi. Özem onun için aladı etmedi. Belki edven bilmedi. Şimdi o şartlarını bilemiz yok. Elbette bizde aladı edilen ok bilem alayın deyip hiç kimem. Yöneyine şol şartlar bolmalı için berde ullakan suratı seyredecek olalım. O içindeki bir toçka seyredip karar vermek yanlış zattır. Yine o adam geliyor, alıp çıkka yöne neyemediğini bilemiz o var. Yöne şol, ben 100% bilyen zadım, şol adam keyif köklükten gidip iş etmedi. Şol cenayet diyeyim ben. Şol cenayet keyif köklükten gidip etmedi şol adam. Onu hiç kimem etmeye. Yani akıl neyemesi belki, yani akıl keseli bir adam belki edip bilir. Onun düşündürülüşü var, akıl keseli deyip yöne bir sağdın adam hiç kaçan çağrasının ambarında öyen yılı öyde yaşaya maşinen olmasın diye yani şu açlıktan ediliyor en esasen. Yani keyip köklükten gidip oğurluk etmez. Keyip köklükten bir adama topulmaz. Hiç kimem. Ama arkasında bir sebepler vardır. Mesela o sebeplerden fikir edecek olun. O adama haram, halal diyeniz. Her kim özünü şon yerine oyup görsün. Yine sizin çağrağınız öyde aç olsa gidip şol bir yere varıp bir zat oğurluk kayıtlarsınız ya da çağınız aç kalmalı ya da siz oğurluk etmeli kaysını saylarsınız. O elementarınıza kaysını sayılacağınızdan belli. Hemen belli.
Aydın Beyer'de yeni bir zat var da. Yine yani aeroport bu arada primer getirdik de. O 60 milyonluk aeroport. 2,5 milyarda talep veriyenli. Onu yıkıp o kime diyen belli. Prezident. Şu karar vermese o başlap bulunuktu. Şol oğurlap bilen oldu. Men hem için oğurlamayın yani bulmam mümkün o. Görürler ne yok orada. Aklı halkı görürlü. Görünmeyen de adam derler. Ulukan da o. Şonu edip bilen oldu. O aşağıdaki yani gariban ne hem için etmez. Görürler mi aramı? Büyük arkadan görürlüğü var. Belki oğurlap büyük olyandır deyip bilecekti. O da şey düşünmemeli. Öyle diyen olsa men ne için etmeyin. Aydın. Ne? Otoğruğun belki görüm. Onun ehli halk görüp otuyor. Televizyonda ne açıda görüp gözülür. O eline de kıdıl yeme verip yani onun şu tabancı getirendir. Yani kıdıl iştahın kanı kaldırıp televizyona çıkıp ne ediyor. Yine ol açık edip biliyor. Yeni de şu yani aeroportta Türkiye şöyle uğurlarda Türkiye aeroportunu o neston kıdıl bilen tutulurlar. Sapara 1,5 ton. Şeyle mi? Ama 1,5 ton. Türkler gözümüzün yağını iyi yazıp buraya eline ukas kalıp çıkışlarını 2 gün geçirmen aeroporttan 1,5 ton kızılını sakladılar Türkler. Yine sen şey diyen varsan bilem sen oğurluğun kaçıyorsun. Yani onu uğurlap bilye. Şu tamalıyordun içinde ne mi kuruluş materyaller var ki, unita, dağıt, şoga mengeç demeler var ki, ne yaptın ne de kızıl var ki. Yani şu unita hem yerde var. Sapara yine bir soru var, uzaklaşmak yani, o bu polisiyaların diye son nahil olarka diye. O taze Türkmenistan'da ne mi olarken diyen manide olaymasa. Ben aytmayın. Ben aytçaklarım bilýäňiz. Yine Halmurada var. Halmurada has bolup düşündürer. Polisiýada däl berde polisiýa yine şahsy nämetmäli polisiýa bolsun, molim bolsun ýa-da beýlik bolsun, prezident bolsun tapawdy ýok ne. Illüstrasiýa meselesi bardyr, onu Halmurada has bolup düşünýär we düşündiripler diýip nämetýän. Bizden has näme o temalarda. O demokrat Halmurada. Sağ ol. Yeme bir polisli mesela dolanıp gelsek vatandaşlar şu Niyaz'ın sütünü var da heykeli yukarıda aylanıp şu 3 ayakta saklanıp durdu. 3 ayaklı park at verip şu haram o hükümetin 3 ayağının 3'ü hem şu polis bilen bağlanışıklı. Şular saklavatı, daşının qoğralı. Polisi var diyen içinde KGB'sen var, MHM'sen var mı, YM'sen var. Prokuraturası var. Yani esası polis. Halkın gözünün oğudunu alayan polis. Oğru hükümete hizmet ediyen ilkinci nöbette polis. Şimdi bunların çaktan aşı köpörlüler. Bir dövür aydalı, bizim ben oturan şehirinde kızlar vardı, milisen sahanın yaşkan, yürütken 10-15 adamdan geçen attı. Sonuçta bir polk boluptur. Kredik görün, bir polk milisi. Neyme gerek? 50 mine yetmeyen şehrin içinde. Son için her 10 adama bir polisi vaysagan bolacak da şu halkın gözünün oğudunu almak için şunu hükümet saklayarım, ekleyarım, aylık veriyor diye aytmayın. Hani size pagon verdim, elinize dürren verdim. Gidin de hani halkı tağlan, soruları mecbur edin, soruları korkasını saklan. Kadınanı da özünü kıdip, bunları meydana otlama verilen maliyel edip sürdülü halkın üstüne. Şimdi taze Türkmenistan. İlkinci nöbette biz ayttık, her bir adam devlet işini işleyecek adam lüstrasiyadan geçmeli var. Ol bir. İkinciden sonra bir yürütü komisya döredilmeli deyip ayttık. Onu parlamentin kaptanını yürütü komisya var ya Aydel Abbusmen'den kaptanını döredilen komisya var ya hükümet mi ya bir prokuratura tarafından ya hemmizin birlikte işi döreden bir komisyası var. Geçen 30 yılında bunlar doğru dürüst yankı bize
Kanunu baha vermeli. Bir adamın ya Gurman ministerliğin eden işini. Kim näme cinayet eden bolsa cezasını çekmeli bor. Yurdun daşına kaçıp gidenem, yurdun içinde oturanam, o ya baylığın daşına çıkaranam, o kan uzup iyidine getirmeli bor kanunun önünde. O edilecektir hükmen. Hiç kim o meseleden sapık gidecek adam yok. Bize gerek mi şunça polis? Sapara kimden nasip etse de yaşap oturuyor. Şu gözümüne götürüyorum. Ben oturan imam aydalı şuan dilini aysa etrafımızın polis sani adam sani kızlar vardan kızdan kendi. Şu tayda 4 sani polis işliyor. Cemi. Kızlar vattı da şu mal 120 sani vardır kesinlikle. Ondan böyle gerek mi? Şunca polis saklamak devlete. Devletin ne mi? 3 yatan pulu var. Devlet var eline akıcı dağdının malını ya da çağların geleceğini harcadığını gelişmeyen olmaya halkının sağlığı. Ne mi gerek bunca polisi saklamak? Absolut ne gerek? 90 götürümü düğünden gerek. Kalan 10 götürmem sol müstirasadan geçen eli arasadan divayda illa sol cinayet etmedikler. O elini hükmen sağırlayıp yummak gerek karşı. Cinayet etmedik polis var, olsa onunla ola kalıp bir işler koyuyor. Yok olmasa da koysa sağın bilen kalsın, gelecek ki okuyacak, yörete polis mektebini oturacak, ya kurslara katmayacak, solurdan ibaret olup bilir polisler. Yani şuun kıyalı, o yatıbiyen polisler, birem gerek geldi devletin. Onu önünden aydılanlar. Polisli mesele şeyleri, prokuraturasam sonundan geçmeli var, suud hakimligem emeden geçmeli var, lüstrasiyadan, mehemesem geçmeli var, hükümette işleyeceğim, parlamentte işleyeceğim, hemmesi şu lüstrasiyadan geçmeli var. Hemmesi. Yoksa biz tağda devletine atıp kurmalı ya, tağda Türkmenistan. Şu yaşuğun oğurlu edip oturarlar bilen. Bir güne mi işledip olmuyor hükümet ya devlet. Hemme düşünükül da da. Ne kıyıfka saytmalı varsa ne şu? Bir kanunun üstünlüğü. İnsanın derle kanunun üstünlüğü. O prezident bollu, premier bollu, görlehet bollu tapağı diyor. Kanunu hemme kişi tabin bollu. Yine şu kanunu tabin bolunan devlette ya devletlerde yine insanı mümkün kadar yine bağlı durmuş var. Avrupa devletlerinin yine durmuşu şu kanun gönden gönü bağlanışıyor. Parayı aydık geçti. Şu tayda kredi darmak için hükmen işin olmalı. İş değil yani vaatlayın iş var ya müdürlük değil mi? Pastayan ne istedi? Hemişelik iş var. Şu hemişelik işin varsa hem bankın kapısı açık senin için. Ne açık kredi alacaklar. Ama hemişelik işin varsa sana şu mobil telefon almaya da kredi vermeyen. Sen işin olmalı, kazancın olmalı. Şu zatlarla son hesaplaşmalı için. Yine şu zatları biz şundan yola koymalı. Devletin, hükümetin borcu ne diyordu? Eğer devlet, hükümet şu zatları mümkünçülük açık verse adamları yer eyyesine kavuşsa, iş yerleri görese ne sana hemişelik iş. Kazancı tane banka var, eskilerinde kreditin var, cay vurun beyleket, yaravsızlara, kök çağırlara, ya çağırların özünü, hani yaşlar mailnamasını yazdılar, okan görün seyredin şu tayda var. Hem de toparı devletli devletin ya hükümetin edebilecek kömögü ya yardımı. Onu bu tayda aydara, koşara, köperdere zat yok. Seyredin, görün, özünüze netice çıkarın vatandaşlar. Bir çaysak şeyle. Yeme hal burada toru yaptırlar. Şu 2,5 milyarlık aeroportta diye. Tamojunu geçecek olunda içkeçiklerine sırtın deşine çen bağırlayalar diye katıkımat diye. Hayır, bu sapara inanayım bula nämetiydi. Kellesine gelen ne de oturuyor. Şonça milyarlık Mehmet'e o adamın içki eşiklerini çıkartman yönü şeyde de görmeler göreceklerdir. Hava kızatken, yenen bir neme var, hava yollar barada, yollar kaçan açılar diyen soru hemmenin kellesinde bar. Şu soru ekranımızda hazır. Hani hükümet siz cevap verin şuna. Gayret edin. Yollar ne için yapık deyip sorap
başlamalı mesela. Öňem näçe geze aýtdyk, ýene ýollar näme üçin ýapyk? Öňe korona diýýärdiler, ýöne koronanyň hem koronadan hem beter bir zatlar gördüm kendi. Yani şu an ölen adamların sanyny aýdan oklar, entegem ölýämişler de. Karılar ölýämiş esasen. Şu wagtda çellinem. Yani bir wada gaty erwet boldy. Ýok bolýanlar, ölýänler koronadan. O hani yollar korona sebäpli yapıktı, yurdun içinde korona yoktu. Hudaýa şükür diýip aýdýatlar. Hudaýa şükür yurdumuzda keselçilik yok. Açmasınlar diýip o Aşgabatyň demesine gaýmagyny ýyp örenler komentary ýazýar. Açmasın diýer ýaly näme ol? Vatandaş öýüne gitmäne haky ýokmu? Ol haky kim aldy ondan? Onda aýtsynlar sen hakyň ýok gelmäne, ine şuňa esaslarda diýip. Hawa ine bir tarafında da şo zat bolmaly. Ine şol adam, mene şo vatandaş komentariýany ýazýan kökeci bolmaly. Köki ýýärler. Şu rejimden köke ýýänler. Hazır şu Gurbanoğlu ve Daş döwründekilerden şolaryň elinden köki ýýänler ine şoňa komentariýa ýazýarlar. Inde o ýollaryň ýapyklygynyň sebäbine ýene täzeden gaýdyp gelsek, o ine bunyň ýapyklygynyň sebäbi korona däl bolsa onda näme zat? Kemine men tunaýman ine vatandaşlar soruldy, ýollar haçan açylar däl. Yollar yapık bolsa şoň bir sebäbi bardyr. Ine öýüň içi soğuk bolsa sen öý haçan gyzarka diýen wa soğuklugynyň sebäbini bilýän. Ya pencere açykdyr ya gapy açykdyr diýen şonu soň ýapýan näme edip gyzyp başlaýar. Ne ýöne kyzat, näme üçin öý haçan gyzarka diýip aýtmarsyň, näme üçin soğuk diýip sorar. Indi bärde de soraw, ýollar näme üçin ýapyk? Ne ona birazcık şüphemiz var. Näme üçin ýapyklığına ýöne şu wagtda ýalňysmasak hiç geleş şüphe galanok we edilýän işler, edilýän ädimlerden onun näme üçin ýapyklygy belli aslında. Yani arkasında bir iş edilýär bir bähbit var ve gatagowy iş diýip aýtýan bolýar. Peýdaly zat. Yani men olsam menem ýapardım ýolları. Şoň ýaly şert görsem ýa-da şol bähbiti görsem. Ama indi nemede ýollaryň açylmagyny isleýänleriň hem sany gitdikçe artyp bar ýa. Kimine yollar yapık diğerleri olun kim için yapık değil. Ha ondan sonra şonu aydıp ber nereden bilen şonu. O hem için yapık değil. Yani gerekli adamlar için yap. Öller için açık. Katnap diyorlar. Adam çıkarıp diyorlar. Student getirip diyorlar. Pul alıp diyorlar. Demek için yapık değil. Yöne bulun aytmalılar. Hadi ne için yapık? Ne şunu devlet adamları halka çıkıp düşündürüp vermeli. Ne için yapık? Bu şunu talep etmeli. Şunu teverini aydıp vermeli. Teverini aydan okulur. Karonu diýip aydan okulur. Yani karonu mıkan bir aýdýar. Halk aýdýar. Halk aýdýar. Onu şoňa Onun öýleri iş adam aydan okulur. Yapıgam diýen okýarlar. Ve onlar için yapık derler. Onun ikinci doğru näme üçin pasport 2 milyon, 2,5 milyon adama pasport yok. Näme üçin? O teverini aýdyp bermeli. Kıyınçılık var orada, kıyınçılıgyny aýdyp bermeli. Değerli teverini var orada, onu aýdyp bermeli. Yine şu aýdyp bilmediği için biz döwlet yok deyip karar çıkarıp milli halas edişi döredip bildik yine şonun demesinde. Ona mı aýdyp geçmeli separa biz? Yine şu zatlar hazır bolýan zatlaryň hemmejesi. Orada bular yok. Yok. Yo döwlet yok hakykatdan hem yok ýöne suud etmeli ona. Ýöne bu aňyrtynda başga bir oyun var. Ne şonu çözmemiz gerek. Bu yani Türkmenin oynayacağı oyunum değil. Ve Türkmenin eli bilen edilýär. Özüm şu oyuna hizmet ediyen adamdan taany gaty ket. Olum günüm geçýär. O maly mülküm daşynda, çağlarym daşynda köpsün.
Özlerin hemme taraplayın yani riskten boğraduk diye patav ediyorlar. Raşid Meredov'un garındaşları Amerika'da dinç alıp yörkä görülüptür bir heptelikte deyip yazıptır bir iyildeşimiz. Dinç alıp yören yoktur belki çıkıyandırlar yuvaş-yuvaştan yurttan. Ya Raşid Meredov der bu ne demek? Kököcülerin ählisi. Kököcülerin ählisi. O yine yolların yankı yapıklığına hemen aydık geçerine vatandaşlar başına çıktık 10 yıldan beri diyeli 10 yıl olandır çıkıp başlandı doğru mu? Ya belki köprüğe bağlandı. Köprüğe oldu sonku 18 yılda Hasan köpelip başladı. İndi berde siz özünüzü misal almayın men yankı cemiyet ya da ilatın daşına çıkanlayda indi daşına çıkýarlar ve daşında işleýäňiz yani daşına çıkıp işlesen bir maksadın var o yaşamak için, pul kazanmak için, durmuş şartlarını ulaştırmak için daşarı çıktın. Yani daşarı çıkıp ne işleýän, pul uratýan, näçe köp uratýan hiç kili durmuş şartlarına ulaşan diňe garnyň doýa. Yani näme üçindir yankı Raşid Meredov dedi ya da şoňal köküjilerin çağaları ya da garyndaşlary deyince olan durmuşu bugünden golaşýar. Indi sonra gelýär. Sizin uğratýan pullarınız kimin işine ýaraýar? Kime gidiyor? İlatın uğratýan pulu 10 ýyldan bäri pul uradylýar. Diýmek şu taýda ilatyň ýaşaýyş şerti golaşmaly. İsleseň hem islemeseň hem başga hili bolup bilenok. Täzeden daşyndan hiç hili aýdaly öz öýüňdäki resursy ullanamak, maşyny ullanamak, ýerini ullanamak ýöne pul uratýan. Sen daşary ýurtda bolsaň şu ýurdun resursyny ullanıp şonu hyzmatyny şu tarap satýan sen. Onu satan soň Türkmenistanyň içine uğratýan. O diýmek näme diýmek? Türkmenistan bir döwlet görnüşinde ýa-da bir gurama görnüşinde alan ýagdaýynda şoňa hiç sat eden oklar, hiç sat eden ok, hiç geli çykdy eden ok ýöne pul girýär diýmek. Diýmek gün-günden baýamaly. Ýani ilat gün-günden baýamaly. 10 ýyldan bäri şol iş edilýär, daş içerik pul uradylýar, ýöne baýaýan şol işleýänler ýa-da ilat däldiňi başga bir ýerlere. Indi sonra pul kime gidýär o pul? O var ya hava dollar uğratyan dollar alya diýip pikir etmeň. Ol dollar kagızdan ibaratdyr. Ýöne näme üçin sana giden o. Awa näme üçindir şol dollarlary alya. Awa näçe dollar alsaňyz hem näme üçin Türkmenistanda dollaryň bahasy arzanlanyp ýa-da näme üçin adamyň ýaşaýyş şertleri gowlaşyp giden ok. Ol siz dollar uğradanda pikir etmeň, diňe men maşgalam şonu ullanýar ýok. Maşgalana uğratyan ýöne o taýda ol aýdaly çörek alýan olsa çörek pişirýän adam gazanýar diýmek bu. Ya da başka bir iş ettirecek öyle hizmet nämesi var. Yani öýüňi remont etdirýän diýmek usta pul gazanýar. Diýmek bu umumy halka ýaýraýan çeýdip olar baýap başlamaly. Hem üçin 10 ýyldan bäri baýap bilemiz o. Gaýtym iza gitýärsen. Ya o bahalan gymmatlamagy izalyk gitýärsen hizmetyňi hiç sad edýär. Ol näçe işler hiç sady gitgide hizmetin arzanlaýarsan. Ýöne sen dollary urada otursun. Baýayan başga biri. Ne edip bolýaşoň ýalda. Indi ýolları açarmyş ol adamlar. Size pul uratýaňyz olaram baýa, onda olar näme gerek? 2 milyon. O näme üçin açdyn? Näme üçin açdyn 2 milyon adam dollar berýär? Ya açsaň beren ok, açsaň izne gitjek ýa-da özleri ýanynda alyp gitjek ýa-da gatnaşan adamlar, şahslar gatnadyp başlajak pullary, olaň eline geçjekler. Indi şoň ýaly pul var. Ýöne gapyny açsaň pullar gidýär şo gapydan çykyp. Siz açar mısınız şoň ýaly ýagdaýda? Berde ine sistema, mehanizm ýa-da ýankı guruluş diýe, sistema diýeli, ine sistemalar göze görünýän däldir. Onu diňe akıl ýa-da onu diňe bilgiler görüp bilýändir. Göz görüp bilýän däldir sistemany. Şoň üçin hem oň ýaly däldir diýip pikir edýäňiz. Ýöne hakykat şoldur. Ýani hakykat göze görünmän biler, ýöne hakykatdyr. Onu birazcık seyretseňiz diýende ýankı beýin bilen seyredilen ýagdaýynda faktlary getiren wagtyňyz açaçan görünüp dur. Bu mekanizmi näme aýdyn men pikirimçe dolar Türkmenistana giden ok. Türkmenistana oň ýerine kagyz berýärler-de. Ýani Türkmen mana diýen kagyz. Onu ýani bahaty rengi bilen kagyzyň bahasynyň ibaratda. O ýöne dollar berende dollaryň berýär, onu o da iň soň çalyşyp näme etmeli? Mana alyn ýa. O mana alınmaly. Soňundan iň soň şo kagyza gelýär-de.
O kağıdın hiçbir bagajı yok. Yani renki bilen boyatı. Yani kağıdı onun maşinin emesi. Arendası. Yani şoğu mevleş demiyor. Oğlum daşından alıyor. Daşından ne? Yani nereye düştülere o Recep'lere şoğu mevleş yani kökücüler var. Ne şolar ne diye. Türkmenistan'ın içine giden o. Onun Gloria'lak firmada sizi Türkmenistan'ı ne ettiler? Kimsiz? 2 ay uğratmasa revolüsiya bol ya. 2 ay uğratmasa. Deme düdedötün gelen orada 2 ay uğratma. Ha uğradı ben bilmeyenler. Hem de bile kalır. Sapara bu yıldan sonra uğradı ben bilmezler kanur. Entek Türkiye'deki iktisadi yağdayı o şu at qata o korkunç analizler ediyorlar. Yine näme del Türkiye'de del yine dünyanın nämesini göz önüne getirip görüm önümüzdeki yıl hatta ağır geçecek yağlık bir signalları var önümüzdeki yıl. Kata ağır geçecek. Sen pulun olsa da önüm tap bilmeyecek bir şey yağdayları dörep bir de. Hoşol bizim prognoz diyen nemelerimiz insan bolmalı. Yani barmamı soğurup çıkarım da o demeleri. Yani onun içinde yine Türkiye'nin yağdayı iyi ağırlarının içinde. Şu an Türkiye'den başka bir ağır yağdayı da bolon yok mu kendi yani? Yani çalt ağır yağdaya giren. O bir neçe ayın içinde. Ne şutayda yeni de bir yadıma düşüp yukan aydan halmıra dağa töz alacak bolyan bağışla ben töz deme taňa beren mükemmel kemine. Yönü ne siz dokumentsiz pasportsuz yaşap görüyorsunuz. Türkiye'de. O sizin günahınız değildir. Günah Türkmenistan devletinin günahıdır. Çünkü Türk devleti bu zatları düşünyendir. O günah sizin günahınız değil. Türkmenistan devletinin günahıdır. Yani siz polis tutanla da yani bir neme verenle de şunu arkayın şeyini düşündürüp aytmalısınız. Onları düşünyendirler. Sizin günahınız der, siz pasport yatap verip görün neme derler, edarı der. O başvurdun, beren o. O ne devletin, ne Türk hükümetin Türkmenistan'a pırteyenen şeylik belirlemelidir. Ben fikrimce şeyle olmalı. Gariban halkın günahı değil olur. Pasport bilen üçün etmeyen devlet hem der. O hükümet hem der. Şonu aydan dedim, Halmıra'da bağışla, Mehmet Oğuzhan'alım. Yoklu. Yaş bunu olandan ettim. Ya kıyaslan aydanın üstünde olacak böyle yani. Günne günasa son yerden zan edip durur da Türkiye'nin ölçünden o yağdayın edip durur adamı. O da bir otoda 2 volt yaşayan olsa ende 4 volt 6 volt bir otoda yaşama mecbur olduk diye de şu işsizlik vererliğe aylıkların aşağı düşmüyor herhalde. Şimdi yurda bular pul uğratmaya yağdayım yok bu adamlar. Doğrusunu aytsa para. Bize 2 ay uğratmayın diyen şu Türkiye'de otururlar. Özlerine ne 2 ay ömründen yaşayacağını bilen aklı. Sebep Türkiye'nin yağdayın hani siz ördüğünüz içinde yaşayıp oturuyorsunuz da mükemmel. Onun için ördüğünüz o biliyor. Yönü şu yağdaydı yani Saparağın aydanın canı var, katı doğraydı ya da Türk hükümetin görüp durdu. Bu halkın günahı değil, şu yurda gidebilmeyen ya yurttan çıkabilmeyen. Dostlukları var ya, otur ya, nedir yapık kapılın anırsında özler bir zatlar çözüp kaydı ya. Ne yapsın onu? Şu halkın meselesi çözülüne. Yine melgen alır yani. Siyasetçi hükümeti, kanuncu hükümeti. Yurdun prezidentleri doğuşan aydara bir vagon kömürde hele bilo 2 milyonu golu ilat ile Türk'te oti haksız, hukuksuz, pasportsuz, vizasız, kazançsız, izinle da hani gülyalini çağırır. Şundan ulu mesele var çözmeli. İki devletin prezidentinin arasında. Çözülen varsa hani neçiydi? Çözülmeyen varsa ne için çözülen hak? Yine soru katıkken sapara. Cevap yok. Yerden ses çıkıyor. Siyasetçilerden ses çıkıyor. Onu Türkmen tarafı çözmeli. O? Yani Türkler bunları pasport verip bilmiyor. Verip bilmiyor. Yani aytmalı halkına yeni getirsin problemini çözün.
Nemen ağırtında, saknan ağırtında diyen olmakları mümkün. Onu biz bilemiz. Mümkün. Biz bilemiz at diyen. Son biz bilemiz at. Yani bu ne? Yani o pasportun eyle beyle deyip fukluyur dedip bu topor neme oyun oynuyorlar da. Yani panik yığına değil, aşkıvat üstüne göverdi, nimetti. Yok, olur ya da yalan. Oyun. O hem becesem yalan olurum. O. Gaytam o hiç değinen oklar. O Türkmen olsam yumuşaktan alyalar. O adam öldürüp o maşina uğurlanlara çelle koy verip dururlar. Fikir et biliyorsunuz mu? Ya da adam öldürecek olanlara. O şayet olup görsem ekrana çıkarıp aydıp göremiz. Biz bu zatları yani günlük durmuşta olan zatları o hamala o adattan daşarı ya da hükmünde ayıtmak o kime hizmet ediyor yine? Kim için hizmet ediyor? Onun için yani bir hoplu zat önümüzde olur sebebi medya gittikçe adat medya yeterli olup başladı. O da bir kovda. Yani şu ayda ulu manipülatörler, demagogalar, her kim ödemesi bilen bir topor şeytanlıklar edilir. Yani söz adatlığın o tarafın vardır. Yani dikkat etmeli yerim vardır. Yani her tüytlük demeden başka adatları yatak demedik bilendirler. Onu adamın şahsiyetlerine deyip başlarlar. Onu yürüte dileyendir. Yani şu adatları hiç kim düşündürmesin deyip olmadı günahkarlar kimdiri, neyemediri, günlü yanlarım geçendirler, o görüyenlerdirler. Yani ben yani İteren arayete oldu da şu İteren ofisinde şehrin Aşkabad'ın merkezindedir. Böyle ağır lokandır. Şu neyem için şotayda dur, o neyem için Hal Murad'ın ofisi yok, yani Kemi'nin ofisi yok diyen adam yok. Bu neyem işe diyenini görecek olayanım yoktur. Kılıklayan yoktur. Siz bu saatleri de seyretip görün. O mesela yeniden yankı demagogen maksadı büyüklü esasi meselelerden adamın, cemiyetin ünsünü bölmektir. Onu yankı fikir, yani söz demedi söyler, yani fikir ütletmektir adamların içinde. İçinde bir saat, 2 saat, 3 saat kurderler olun özlerinin bir maksat edinen bir demeci vardır. Ya bir yerini kıklamalılar, şöyle adamın adı çıkar. Ya bir meseleni tersine düşünür yalak etmelidir. Yani olur yalak demek kendir. Yani ben yazıcı şahit diyenlerin 90% şu demek yoktur. Onu gepleyen gurrunların tırmetini seyretmelidir. Şunu elekten geçirmeyeni öğrenmelisiniz. Adat metbuğutunun şolur yalak demesi vardır. Hoplu tarafı vardır. Sapara yine de bir neme sonra var şuna geçelim. Yani uzatman eğer başka aytacak adınız yok olsa. Onu okuyan o Kasım Hoca diye. Pel azman bela gelmez o. Adam içki dünyasını ütkötmese başka dünyası ütkömez. Taze Türkmenistan'da içki dünyanı ütkötmek bu arada nehli işler alınıp barılyar deyip soraptır bir ildeşimiz. Son buna koşmaçı bir haktan yani diyen bir ildeşimiz o Kasım Hoca cevap verip cevap değil de koşmaçı neme veriptir. Cevap demeyin, yanlış olur. O bir Kur'an-ı Kerim'den bir ayet neme diye o bir cemiyet o özünü ütkötmedikçe Allah oluru kömek etmez diye. Ra'd suresi ayet 11 deyip çeşmesinden veriptir. O içki dünyanın ütköme var arada. Yani ütkömeli diye katı mühim bir zat diye şol ütkömese o daşından etilecek olayan zatlar yerini tapmaz diye ya düşündüm de ben bunu. O indi biz näme işler alıp barýas deyip sonra ya. O indi alınıp barlayan işler o göne o täsir edýän we o aýlaly ýollar bilen täsir edýän diýip men aýyrmak isleýän sapara.
Bizim o ediyen usulumuz yine. Udugunun täzir edýän, Hawa täzir edýänlere de bölüp bilersin. bunu indi täsir näme üçin täsir nemesine göre aýyrýas. Birinciden bu jemgyýetiň o köp gatlagy gelip biljek derejesine gelipdir. Hawa bundan soň düýpli düzelmegi mümkin däl. O düzeljek. Şu häzirki ýagdaýyndan gat-gat gowy bolar. Ýöne täze Türkmenistanyň isleýän derejesine gelmegi mümkin däl. Yani täze Türkmenistanyň şertlerine meniň pikirimçe o şoň ýaly bir ýagdaý görülýär. Ýöne häzirki ýagdaýyndan ýeneden has ýokary bolar. Ine şo sebäple ine biz edýän çykyşymyzda biz gelecekki nesil üçin edýän işimiziň asyl nemesi, maksady gelecekki nesili zaýalaman, yetiştirmek. Hatta şunu en atalaryň özleri hem bilmeli. Biz şunun ýalak bir nemeden geçtik. Çağalarımız bize meňzemesin diýip ýanky saparaň aýdany. Ine şol düşünjäni özüne nemetmeli. Atasöz hökmünde ulanmaly mıkan diýen men hökman suratda. Ýoksa täze nesli täze Türkmenistanyň nemesinden uzak tutup bilerler, isläp ýa-da islemän, bilip bilmän edip bolar bu işi. Şonuň üçin şo zatlara da dikkat etmeli. Ýöne onuň daşynda ine bizim edýän o çykyşlarymyzyň köpüsi jemgyýetiň o pikirine täsir edýän ýa-da etjek derejede o çykyş edýäs. Şoňa ymyklydyr çykyşlarymız. Ýoksa bu taý çykyp aýtmanam edip bolýar-da käbir zatlary. Köp zat, edilmeli zatlaryň köpüsi öz-özünden bolup dur. Hiç ýeli ona deme bermäge de gerek ýok. Ýöne bolup dur şu wagt. Onuň daşynda ine jemgyýeti belli bir derejeye getirmeli. Şoň getirmek üçin hem şu zatlary düşündirýäs. Ine toy meselesi de bir ýöne köjek bir zatdyr. Hiç kim ünsenmeren däldir. Hatta ine Türkmenleriň Türkmenistana gelip toy edişi ýa-da Owganistandaky Türkmenleriň toy edişi, Eýrandaky Türkmenleriň toy edişi, Türkmenistandaky Türkmenleriň toy edişi hemmejesine bir internet ine YouTube'a ýazsaňyz çykýar. Bir deňeşdirip görüň. Ine biz onu hökmen biz aýtmaly däl. Ýöne biz şo zatlar möhüm bolan üçin biz özümüz gözleşdirip bilip öwrenip ekranda da aýdýas, paýlaşýas. Ine ýalňyşlyklar ine şonuň ýaly ýerlerde gat özüni belli edýär-de ine. Kimiň aklyna geler toy etmek bir betbagatçylygyň nemesi. Yani asyl çeşmesi däl ýöne köp betbagatçylyga sebäp de şu wagt köp adamyň Türkiýe'ye gelip işläp gul bolup ýöremeginiň sebäbi ine şo ýalňyş toylar. Yani ummasyz çykdajyly toylar. Ýoksa şo toylar bolmadyk bolsa belki halkyň şu wagt 20-30% hiç gelmez emte Türkiýe ýa-da Orsiýada. Çıkmaz emte yani. Häzir şu ýagdaýynda da yani 20-30% şo toylar sebäpli çykdy ýurdun daşyna. Ine şonuň ýaly edip şu zatlary düşündirýäs. Ine bilmedim ine içki dünýä nähil täsir edýär. Biz şu içki dünýä täsir edýär diýip şu zatlara aýdýas. Ine edip etmeýänligine ine siziň özüňiz aýtmaly mıkan diýip pikir edýän men. Onu bizem bilsek gowy bolar. Ýöne umumy şu aýdylan zat bir ýarym 2 aýyň dowamında täsirini görýäs biz. Onuň edýän aýdýan zatlarymyzyň netijesine ve jogapkärçiligine izarlaýas bizem. Şonuň ýaly bir nemämiz bar meniň aýtjagym. Siz näme aýdarsyňyz? Bizden soraýan Kemine. Sizden ildeşlerimiz hem komentariýa ýazsa onu getirerse ekrana. O işgilliğe elbette üytkömeli o gurrumtu yönü bir
galypy giren adamdan içki dünýäsini üýtgetmek näile kynlygyny ýa-da mümkin näligini onu siz düşünmeli. Size näile täsir edýän bolsa. Ol ýanky eliňe şok galyp, ýanky istiralny paraşok alyp içki dünýäsini ýuwup bolany o adam. Ne problemler ortaya çıkarýar. Şu arada gurrun edilýär. O ne bilgi aşlygy var. Ya bilgi daýlygy diýelim. Adyna nähede goýsaň goý bermeli. Şunu öwrüni doldurmak üçin bunu halk bolup etmeli. 4-5 adam bolýanlar. Yani soňra berýäňiz. O sizden bu da bilýän bolsaňyz sizden bir zat etmeli. Daşyň aşagyna barmaň goýjak kämine. Ne soňra berýän ýigit neme diýen. Sen ya bunu sapara etmeli yok var ya. Hal brada etmeli. Doğru. Çünkü içki dünýäsiniň düzelmesi bolmaýanyny bilip o yorgunyň aşagyna ýerip oturmalyň. O belki sen şeyledin. İlcak erkek ýerip. Onu halk bolup etmeliler. Yurdun daşından bilgili, tecrübeli, bu zatları düşünýän adam gıt däl. Hem çünkü terini çıkarman otuyor. Ya olu borcu dem, ya olu çağatı şu cemiyette öğünüp ösçökken, yaşayacakken. Üçkü dünya her kim öğünden başlamalıdır. Doğru. Sen üçkü dünyanın şu olsa belirtiden ve hem talep edip bilýän. Şu problemleri ortaya çıkarmadık. Gündeme çıkarmadıklarını çözüleyen nerede? O bir çıkarır da bir eder de birem senin alak kübüktür. O bir nemçi büyük koşuk olmalı seninle. Yani şu soruları berginiz. Bu ne sizin içki dünyanızdır. Soru berýäniň, dinleýäniň hemme. O doğru. İçki dünýäň ütgetmen, daşky dünýäň ütgäti ýok. O niýeden okap ýa nemeden bolsaň doğru da. Onu näde ütgetjekler? 5 milyon halk var. 99% yorgunyň aşagynda. Strauss ýalak kellesini gumuk içine tokup sırtyny galdyryp. O Gönül şu düzelmeliğini bilýär. O bilip edýän ordan bu näde kesken. Doğun etseken. O Türkmen kat vursam tığım derler kemine. O bilip tezin çıkarman içimi lip biraz üşüp oturun. Aynen şular edversin hani gön aýdýanlar var. Ine sapara inan barsyňyz. O dinleýä ondan soň ay hanam da siz edweriň hani bizem bolduğundan görürse o bolduğundan görürse diye. Gatkan adam ayt jam edenlerin köp böyle ýene şonuň bilen jemleýär-de gurrungy. O yarım saat, o 1 saat gürleşýän olsak telefonda. Iň soňunda şonuň bilen o jemleýär, özlerem bilen ok ýene şol nemäniň arkasynda bir kümsüklügiň ýatandygyny. O ýene öňler o jogap beremokdym, indi sapara hiç neme demok, yüzünü alýan. Yurt diňe maňa değişildi. Menden köp eýe çykýandyrlar belki. Mena şu wagtda çelle dogrymy aýtsam, Türkmenistana dolanyp bararyn diýen bir pikir ýok da. Ýa başga meniň nemem bar da. Çıkalgalarym kän beýleklere seredende. Ýöne şonda da hani siz bir edweriň hani onu bilmeli. Kemine. Ante görölü näde ýa bir karar süýüp oturmaly. O şu taýda ine 4 adam ekranda dur. 4 adamym ýagdaýam gowy, o hünärem bar. O işem bar. Bir de işem gerek geldi. Bir de pensioner. O pensioner hatta. O. Ine şonuň ýaly onu biz aýtmaly doğrudan hem sapara
Antizbir ediverin, o içki dünyanı hükmedin görürsen. Ýöne biz onu etjek bolup görse, ne bulamır. Bir Türkmenin etmeli de diýetine bir adamın üstüne düşýän bir watançylyk, yani milletçilik bir nemesi vardır. Pardy ya da borcu. O bunu bize kanun bilen üstümüze okuran adam yok. Ya bir cemiyetin önünde bir borçlu olup edem yok bu zatları. Doğru diyen adamım yok değil mi? Mesela meyletin etkileyen adamlar. Böyle düşüneceğimiz o içki dünyamız o şunu etmeliyse ben etmedim kim etmeli diye. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz şunu deyip bilen yok. Şunu bilmek isteyen oradan gayret ededim. O yönde ne yapacağız yani sonra veren adı ne? Sonra alıp ödü görüp bilen diye 20 tane ödü alıp ne var? Yani mesela şu taydı. Ne fikrimce? Bilemok. Yanlış yan olmam mümkün. O düzelme diýilýän zat ödüden başlayandır. İlki biler. Halmıradağı näme diýe bu arada? Halmıradağı da sizden üç koşuklarda aytjakka aýtdyňyz aýdylmalydyň ählesin niýe ýaly. Hakykatdan insanyň içki dünýäsi watandaşlar o bir giň bir gidip ýatan bir meydan. Onun içinde ösümlük diye aysak, türlü ösümlük var bu. Yani bizim içki dünyamız yani bizim içki dünyamızın arası ösümlüğünün haşal otlar bastı. Çarkanlık mı, tikenek mi, karşı 30 yıllık şu hükümet oturdu bile ne oturttu bizim içki dünyamızda. Yalanı, bir kümsüklüğü, adam satmaklığı, bir yönü diyen, bir ediliyor, bir hırsız dağlaşmanı hem necikladığını bizim şu içki dünyamıza sarıldı. İnşun biz ne edip kalbimizden çıkarmak? Mikhail Gorbaçov'un bir aydan sözü var, şu 85. yılı hakimlik başına geleni. Ve şu kalbimizden iman, kulçuluğu şu damca edip çıkarmalıyız dedi. Şimdi biz şu içki dünyamızdan şu hem 30 yıllık kalbimize sarılan haramzadalığı yine damca edip çıkarmalı vakti geldi. Biz bir saparağı bilen bir şu böwedin başında duran adam şol bir adacık başını açıp arçap berýär garynda özüňiz etmeli, özüňiz düşünmeli. Şu içki dünýäni arassalamasaňyz o daşky görmüş bilen o taýda çözüljek, ediljek iş ýok. Sonra gowy ýa. Tam bolsun. O özüňe bas ötmese keseka diýilen bir söz bar da bizim türkmenimizde. Şu halkyň oduny özümize basyp görmeli, kalbymyzda şu od bizi ýakýan ýa ýakana. Yakyan varsa onu şol öçürmen bir alazını tatmalı bir halk var. Yok, şu o adam bildirmeyen varsa onu koyup gidaymel garip koyup var. Sonsuz ama kül bollu bir millet. Şu tayda da özümüz düşünmeyecek bolsak, şu zatlar görüp otur. Dünya Hudaýa şükür, o bir peçişti. 20 yıllar sonra mesela Azatlyk radyosu näme kakalese, şu dogrum kadyp ýurdun içinden kalkan, daşyna akan, diýjek zadyň aýdy bilmän dilinde işläp otururlarym şoňa bagly. Internet. Eline mikrofon alır, hama çıkıp bilýär. Näme üçin halkyň köpüsi TikTok'da oturup, ne sorar? Näme üçin Dubaýda bir maşyn satýarmyş diýse, oňa bir hepde 70 000 adam var terediýär. Emma ştaýda halkyň, watanyň, döwletiň, milletin geleceği bar edilýän bölümleri berýän adam ýok. Ya gerek gelmi ka? Sapara. Men hatda alada oýa biz bir asmanyň düşen adam däl, o bize şu toprakdan çykan adam. Yani şu ýaşlar, gelme ýylymyz var. Kän orluklarymyz var, yüzlüklerimiz var, işläp de ýurdun içinde de, daşynda da. Ýöne o yeterlik güýçler şuň kugul şu öňümizde duran ýagyny tanamaly. Oň arkasynda duran o gara güýçleri bilmeli biz. Biz halk bolup hareket etmesek hiçtat ýok. Şonu etdirmejek bolum aramda her hil oýunlary, adamlar sokdular 2 ýyllar. Indi milletiniň gözüňiň şory açylmaly, biraz seredin, görün, bilin. Yoksa biz olar adamlar ozorlarını tanıyap. Yani biz olar tanıyap şular şeyle deyip ilkinci günden aydanmarsak onu siz bizi kim deyip hasaplardın? Ay bulara üyelerini yorganı üyesini çekmek için görürün üstünden tok koyup atıyorlar. Yok. Olur koyup atıyor. Birbirinin üstünden toku. Biz o ne demiz? Biz şu halkı şu batkadan çıkarmak için.
ediyen işimiz. Hemmemizin doğun karnasımız sotaydı, sotayını tapara kimin ki. Yüzlap karnasımız yakıllamız sotaydı. Ezirse kuvveti il bilen detsek. Şimdi olur sizden enayi yeri yok. Ya artık mı serem yok. Ağırsına çıtatalım bunu yasan gözünüzü yanlık bilen sıfırın deyvaydı ya. Hani olur da ne için insaf oyunun aklı, ne için olun görüşesi gelinir. Ay Hudaý badır, Allah tavsiye. Allah sana onu ne mi akıl kuşu, el ayağı, gözü ne için verdi? Yine şu soruları her birimiz aynen onunladır. Cevap taptık, düzelmeyecek iş yok. Vatandaşlar, doğru düşünün. Her bir adamın ömrü kesiyetlidir. Mögriti öteyendir. Diktaturanım, yaxşıyım, yamanım, insanım soğursan. Yani bir atavabı, bir Türkmen adalan milletimiz var. Bunun sunğutuna seredin. İki dilli yankı şu perdeli yemen dutarı bilbilyar sayradıp bilyen milletimiz var. Halısı dünya yayran gelin gıydımız var. Yani ahir tekatımız var. Niretine seyretsen kılcından kanlaman Türkmen var. Hazret şeyle o Xorizm'dakiler mi, Özbekler mi? Dişin gızavati gelip bizim nemamızın, emirimizin, hanımızın kellesini alıp gitti bu Türkmenler diye. Ay ho, inni bugün kub ne mi serçeyalı olaydı da hemen. Ne hel oldu? Yine o zaman ayttığınız para kısı şuna bir öz üstüne çekken olaymadınız devleti ya hakimedi. Yine yaşlar çıkardık. Oğlan gıydılar, zenarlar hemmesi yine bizim halkımızın altın fondu uvanmalı olsa. Hudaýa şükür yurdunda aşını alan bilimleri var. Gelin yarlarını işlesin. Bir işin bir çetine girin sizler. Haçan şulan ederken bolup soru veriyen utanma. Haçan oryanı täze Türkmenistan. Haçan maryanı täze Türkmenistan. Urban bol haçan diye sağadına şey aytıp berin. Ay o zanno sen gelip şu işin kaptanına durmasan kömek etmesin. Yani abone ol ingolmanım. Awo. Ne şu at 17.000 deme abonemiz var da. Al bırak. Şu 100.000 oldu. Ya 200.000 oldu. Şu tayını kaçık gidiyorlar hem beceri. Hakiki. Şuna mı edem o var? Bilem ayda bu. Siz özünüzü bilmetmeli o. Yo sonra abone olsan diye bula pul kazanıyorlar diye. Nereden kazanır diyor. Yok onu var kazanıyor kenikte olur sen onu kıstırıyor mu? Bu da atlar el oturlarında atlar buğut edilen o var. Çıktacığın soran ok ne açı çıkarıyorsunuz diye. Çıktacığın soran yok hakikaten kemik. Şu atları etme için ne şu atlar hem bu hem giden terişte. Biz peygamberimizi dememizi ortaya koyup şey veriyor. Yani yoğumuz bar edilir diye. Hani denglik oldu. Adamla musulur yani. Emmecikta yok köp bilme diye. Halmurat bulon bilyani yankı Türkmen sandık şeytanlığı bu. Onun neticesi ne görüp durun yaşayış dereceler şu. Tapara men hayran alım şu ikimizin ol görüp qaydan yurdumuzda mı galmandyr, halkymyzda mı galmandyr. Men tana bilemek o Türkmen. Anana men 14 yıl pagon götüren adam. Bir gereklerini ata vatan için canını veren yigitler bilen men vefat bolanlar gördüm men. Bugün kulor görýän Başka da adını geri yerler. Halmurat dinle. O hayt diysen başka da adını geri yerler. Ne? Yani yine de şükür ediyen bar taparağı çıkıp dur o taydan bu taydan hani yaşlar var beylekler var öz başına televizyonu açıptırlar yine şular yani vaaz edip görürler var olurum var şimdi gittikçe bu sayın köpelip var ya sonra da şükür yani yeterlik değerli o diktatörü hediledi o taydan biz şart ayağı kalmadı 2 yıl oldu düşünürse işine de oturuyor vatandaşlar. Bundan ağır ne ayır düşünürmez diyor. Miyasın devrinde 2 yılda institutu otur diploma alıyordunuz. Diploma siyasetçi her biriydi. Doğru düşünün bana. Şu adamlar institutta, üniversitede lekso kanım olsa ya milyoner olup giderdi. Son için her birinden hayış inni bollun içeri çarptı. Mutoko diyorlar Halmurat o da var. Öyle ya. Ne sana deyinin bağışlayan vatandaşlar göğünümüzde degen malzam yani bu bolyan işlerden hemmemizin
basalıp çıkmamız gerek. Yaşlarım giyecek onu şu uğurda işlep böyle. Hiç kim adarımız, bidarımız yok. Ya tulli el serilen attı. Ya plan da attı. Bir kalkının bir öl hakkı konuda eye olun diye. Ne saparağı kimi de gerekmiş ol 2 milyar 400 milyonu kurulman geçen aeroport. Yönü sol sizin pulunuz da. Şu halkın pulu. Şu sizin sağlığınız, yitirilen sağlığınız. Sizin şunu şunu Türkiye'de sergenzarlığınızın sebebi. Abada sarf edilen 6 milyar, Türkmen köyüne sarf edilen 6 milyar, indi taze kurulup oturan ikinci Aşgabat olan 10 milyar. Oturun indi sesini çıkarmada. Yurdun böyle küçük satıp başladı. 5 adam, 10 adam, 100 adam bilen düzedilen olsa inanayın. Size yetirmence gönderdik bu işler. Edilecek vakti elimiz durdular. Şuan mı? Şu adam onu edecek olan adamlar kim? Yani başaran oklar. Şu adam. O ikimiz biraz tecrübe toplan kendi kanmurada. O. Son şey son birikmen diyenlerim indi düşünürler öyle yani öğürlü ve diyanakları kimdi olabilen birin barmış yani. Ben aytma 30 yıl. Yani olaram gerek kanmurada hiç nemet ben olaram gerek o adamlar seyredip bir netice çıkarır yala. Oğlum şu takınada gidenliği nemetini hiç istem yok. Onun ana böyle yüreğimizden aydiya o bolum ne şu açık nemen bir goğu da adı var. Kimin kim digni, neme digni. Yani buradan don belli olup oluyor da. Yo yanında halka minnet ediyor. Ta para 6 ay bir yıl olup orta çıkın. Siz dinlende abone olun, kollarda beni çıkış edecek. Geliyor mu durumlar var. Ne hil öyle halka minnet etmek. O da var. Modun yönü yani ekrana çıktı. Kimin kim değil. Neme değil. Ayaydım oluyor da. O ne şu tezin çıkarmayanların mekir yani akıllılığını ya da akılsızlığını bildirtmeyecek olup bu kulyalarda. Olur ya demek oyunlarım var çok kişi. Yetide hillemeden varsa para zannediyorlar, aydiyorlar. Yuvas-yuvastan olurum düşünüp geliyor. Yönü yuvas akım hemme taraftan olmalı. Sonra inanıyor. Yoksa her gün olur çağdan zannedip dur derdin aydiya yağdayı soruya ne emetsek. Derdim sana aytmalılar. Halmurat halkın derdi var. Bunu çıkıp gündeme getirmeli. Mesela şu taydı. Sana bana bir ardından yani idare değil. Onun devlet idaresi. Onun ardını çözüp verir yalak. O da bu zatları maydalamakta. Şu zatları kalbından çıkarıp başladılar. Adamım elmeden 30 yıllar bir yaranı kursağını götürübilen salınım zulüm. Her kişinin bir aydış ya deyiş formatı var da yönü. Şu tayda mesele tadı Türkmenistan kuruluyor. Şuna sizin katnaşınız, vatandaşlar. Siz ne edip bilecek peydalı iş şu uğurda? Ne edip şu işi çatlandırıp bilecek? Ne edip biz yurda baramızda şu zatları hemen bir doğan yalıdıp düzeltmeli şu yurdu? Ne ahil yer su reformasını geçirmek? Giyce günü daydı oturuyor. Bunu aramızda oturuyor şu. Yaşlar edecek işin beyannamasını, mailnamasını tonlap yazdılar. Giyin, okan, görün. Radi zatınız kollan çıkış edin, beylekilere yayradın. Ne radi zatınız getirin şu ne su punktunuz bilen men radilaşamak şu yer nahil olur. Yani siz haçan taze Türkmenistan kuruyanı, on adresi niredi. Vak men aydardım on adresi niredi ol, yani bana demek bolun akta o zatlar. Şu soru veriyan aydardım onu. Sol kümsüklüğü Türkmenin, yine bolu bilsi sol. O görene milyonlarca adamın ezer çekip yatan. Demek çok kököçü ya kököçün çağları. Başı işletten. Onu halkın adaleti bilen bir gün bir saat yaşayan adam derler ömründe. Halmurat ağa bir neme var. Düğünün yerli hükümet barada gurrun ettik de. O dinledim. Ettik 3-4 tapar. Şimdi yerli hükümet şu yerli adamlardan demetmeliler. Şimdi öyle o vaxtda öyle etrafınızı gödüğünü getirin. Şu taydan 5 tane 6 tane şu zatlara dalaşkar olup bilecek potansiyalli adam öyle tehdit etmen öyle içinizden öyle fikir edip demedin
ne 60-70 tane etraf vardır. Belki o yani täze sistemde onu köpelmegi mümkün. Şol ýalak adam baham şu bilimde, şu demede, tecrübede ne pikir edip görürsünüz bolun bir yerde çıktı, 10 yerde çıkmaz şol adamlar. Ya da yanlış adamlar olur. Ne sizin ykbalyňyzy düzetjek adamlar şolar bolmaly. Olaram düzetip bilmeyen bolsa, ondan daşından spesialist almalı bolýar. Ne şol atlan aladat ne diyorsun? Şol ýalak spesialist kadir ya bilgili adam ba bolsa, ýa orta çıkman şolaram çağırýar, bu işlerin içine ýirşi bermeli. Şu attan yerli nemelen formatyna ulu işleri edip bolýar da. Yani täze Türkmenistana şol girişin nemesine ulu kömek şol. Onu özüň durmuşyňy özüň urmalysyň. Ýa her etraf öz nemesini özü. Umumy düzgün bar, umumy kanun bar. Onu yerli adamlar etmeli. Guramaçylygyna etmeli şolar. Öwrenmelem şunu biljek bolup ýa-ni emetjek bolup bir de başvuranam bolmady ne. Şunu kän aýtdyk da. Diýmek izleň zok. Size gerek gel bolmaly. Men pikirimçe şeyler. Yönetine gerek gel bolan bilen bunu taşlajak diýen neme ýok. Bolmasa Ali'ni, Weli'ni Hansi, Piotr'u getip eder. Şey etmeli bor. Şonu isleyen orada o da neme? O da mümkün. O da mümkün. Dünyada akılken pulunu veret getirir. Kontratını alacak. Yine o yönetmeliğini yemeder. O kontrolünü koyuyor. Şirket çalışanı yalan taşlıyor. Size gerek gel olsa şeyle olmalı o. O zatlara o yola oymakka taňsat ýöne biz bir milli bolsun isleýäs da başyndan bäri. O milli. Şonuň ýaly ýaşullar ýuwaş-ýuwaş o jemlese hem bolar mükän diýen. O nähil görýäňiz barmy başga aýtjak diýjeňiz? Mene oturdum. Aýtjakladım. 2,5 saat geçip turgaty o. Ýa-ma kemine watandaşlarda soraw bar bolsa şuň bereli jogap näme sorawlary okal aýt bolmasa. Yok tegeliklemeli bu tormallysyň oňa da taýýar. Bir soraw o bir başlarsyz. Bir soraw var şonu ekrana getireli neme? O Özbegistandan ýazýar. Bir özbek doganymız. Biz haçan geçip bilýäs garyndaşlarymyzy görmäge diýe. Näme üçin? Munyň ýaly boldy Türkmenistan diýe. Şonuň ýaly bir soraw beripdir. Türkmenistandaky garyndaşlarymyzy görüp bilen jok, gatnaşyp durdy diýip ýa başga da bir kommentary okudum ýokarlarda da. Ona şu wagt tapyp biljek däl. Şonuň ýaly o gaty möhüm bir soraw bolýar. Bizim täze Türkmenistan, ýeke Özbegistan näl, ähli Türkü döwletleri bilen hiç ýyly wida ýa beýleki neme bolmaz. Hem berde erkin neme. Biz şu Türkü birligiň tarapdary. Bunu açyk aýdýar o. Ödüm ýa bu tiýatratçylara seretmän bu islemeýänem bolup biler içinde köpüsi halkyň içinde de islemeýän bolup biler. O garşy çykýan bolup biler. Biz olary bilen neme biz awat gelenok. Biz täze Türkmenistan düşünjesi ýa ideologiýasyny Türk birligi gurulmadan şu regionda iýdilik ösüş, ýaşaýyş bolma mümkinçiligi ýok diýip düşünýär. Şunuň dogrudygyny aklymyz ýetdi. O bilgimiz bar. Şu şeýle boljagyny. O biziň islegimiz hem däl. Bu ýa döwrüň talaby mecburiyeti diýip düşünýär. Biziň düşünje nämämiz. Şoň üçin ýa terket bolmaz. Bolar uslowny terket bolup ýani şeýle. Ine Ýewropa birligine arka geçip beler. Şonuň alyk näme bu? Ve biz şoň tarapdary. Bin edip bilmez, bir de waglan däller. Eýleki döwletlerim
meyllerini, nemelerini, boşantılarını koşmalı. Biz çok ön taraftardık şundan ayyatta. Bu karşı olan bilen demesi yok. O düşünmeyene diyendirler, karşılıklarda ya da başka behfikler vardır. Yani dünyanın konjüktürü şunu talep ediyor. Mecbur ediyor, talep eden o mecbur. Adam yalak yaşayacak olsak biri yani başka bu işler diyelim. Şolar mecbur ediyor. Olur başka da diyendirler oluyor yani hareketleri biri şunu mecbur ediyor. O ödem bizim ötüşümüz de şuna bağlıdır. Yani onu ölçek var. Bu 3000 kilometre radyusta teritoriyanı alıp çoğun halkın hanını nemesi o kıtayın içindeki nemeler bile 700 milyonu yeter. O bir de başka bağlara gerek geldi. Hemen enerjiyanı akılısını network edersin. Yani birleştirirsin. Yani option hemen. Enerjiyandan, elektriğinden, gazına, neftine, neme yoluna senin. Volünler giden bağlardır. O ötüşün bir şeyde bolyandır. Başkası bolyanım değildir. Ama 1 milyarlık bağlar buradan ırdak düştü. O neymiş bulmurlar. Çok bağlarım dedi ötüşü. Yani böyle generatör alıp bir biter şotay. O da atlan hem mecenin ullokan işi vardır, korumaçılığı işi, kanuni işi, mekanizmler olmalıdır, düzgün tertibi olmalıdır. Yani biz çok taraftarı. Ya grup bilir bilmez, o yeki bir de bağlı olsa, biz onu yönüp, bizim ideologiyamıza, deneyimize tereddüt beyliklerim şunu, kollar dip düşüneceğimize mi var da? Şu Türkmenistan, teyze Türkmenistan kurulsa, ehli regionu tehdit eder. Ehli Türk'ü devletliğinin nemesine. Türkiye'de çok bir mesele içinde. Ulu tehdit eder. Yani bizim şöyle realak, yani düşüneceğimiz fikrimiz var. Onun gidlet bölümünde onu açık ayıgıyası. Ya bunun edip olmayan iş hem de onu bizim aklımızın tecrübemizde yeterli düşünene. Bilgimden var. Ne etmeliğinden biliyoruz. Ne etmeliğinden biliyoruz. Ya başta oturanların köpüsü karşı olup bilir. Onu da kendime değil. O başka bahanelerin tap bilenler olur. Yani mesele doğru düşünülüğünü, maktadan doğru koyulundan bu mesele çözülendir. Çözüp buluyandır. Bizden kan yaş Avrupa Birliği grup bilen olsa bize 2 yarım tarihi olan bir milletler olup şunu neyim ki grup bilmez. Mesela şu taydan alıp varmalı. O 250-300 yaşlı Amerika dünya toy noktalyan olsa biz neyim ki dünyanın arkasında. Yani Türkmenistan şuun internet üçüncülüğüyle dünyada en son yerde. Demek biz aklı da attı dünyanın en son yerinde olmalı. Şu iki paralel burada da. Bunu yürüte diyorlar. Biliyor diyorlar. Tabii Türkleri behfitlilerle ne hemçine diyorlar. Bu behfitlilerlerini yani alim olup ya profesör olup bilmelilerle bu da. Çağa da belli. Oturun onu Nemediyen adında düşman. Hakiki düşman ödüm. Yeki Türkmenistan'ın değil, ehli regionun düşmanı. Nemen şey düşünüyor. Bilmedim, cevap verdim kemiğine ya artırılan cevap verdim. Artırılan verdiniz separa. Artık maç düşmanlarımız var. Sapara
aydıp berdi vatandaşlar. Bizim gözümünü tutmayan maksatnamalymyzy ya geleceğimizi ya näme bilen nireler bilen haýsy döwletler bilen baglanşdyrýar Türkmen gelecek ökbaly. Hakykatdan ol bize hükmen zerur zat. Biz mecbur şu zatlar etmeli. Eger döwlet hökmünde, millet hökmünde saklanyp galjak bolsak, bu globallaşan dünýäde biz şu zatlar hökmen edämeli. Eger gözümüzün, burnumuzun öňünden bir kädimi görüp bilýän adamlar bolsak, millet bolsak, şu zatlar biz hökmen etmeli düşünýär. Sebäp bir ýagdaý boldy da, açan SSR ýykylanyna bir Orsiýet, Ukraina, Belarus birleşip bular Slavyan birligini döretdiler sapara. Şonu biz eden arzumuz, biz yani şol bizim parlamentdaki 4-5 tane şol deputatlar. Indi belki şu taýda häzir nazara baýyp çykyş edip, biz emine orta döwletler öz birligini döretsek, ine şonu hem bizim şol döwür hem Kazakstany ýadro ýaraganmardy. Ine biz hemme Goramyza mümkin edýär. Milletlemeden, dinimizden bir, dilimizden bir gatnaşyk etme mümkinçiligimiz bar, ykdysady ýöntemden göstermedi. Ulukan tamam var, men özüm adam hökmüne edip tutatmam. Ýöne şo zatlar başa barmady. Demek Halmurad ağa, ben aýdyp berin 92-nji ýyl. Ene şo wagt Türkmenistanyň bolmagy mümkin. Yo, men maýda çykyp gaýtdym toýda. Ähli Orta Aziýa döwletleriniň nemesini hemme jetini aşgabady ýygnadyk. 8-nji maýda. Ben datasyny, toşun datasyny bilem. 90-njy ýylyň 8-nji maý bilýär. Äşe respublikada demetdiler, o getirdik şoň çaý suwuny, guramaçylyk demelerine gatnaşdyk da. Elimiz şemmäp gatnaşdyk. Şonu ýa-ni beýlekleň öýde opon bolmalylar. Şolary her ýerden bir kümrük berdiler mükkan ýanna. Onun demeleri dilleri sırtına gitti. Hemme yol başçıdan. Son birbirine düşman olurlar ertesi. O taýýan olmalılar. Orsiýetden, eýleklemelerden, o yara nokta. Ol işe şu atlaryň düşünýärdi. Özüm gaty hyjugly demeli boldy. Özüm gow geçdi näme. Türkiye yoktu. Galan, Beşir Respublika hemme jeti var. Doğru. Yani şu da bolmadı da yol verilmedi. Ýeňseden oýnayan aktörler bol, indi şuň kugun görýän, Türkmenistan götünjekler durda. Indi biz indi diýär şuna bir gözökçü hökmüne girýärse, Türk döwletleriň ýa-ni ykdysady bileşik. Sen gözökçü bolup ne? Gözüň akçatma taýda. Girdaklar bu. Eteýän o ofisi aşgabadyň göweginde bolsa, sen gözökçü bol. Eteli şu taýda. Hakyky. Şeýle düşündirýär. Ýene de gizgýany bir taraplyň ýeňsesinde gizgen ýa. Niýe? Yok, makarym ýeňsesinde gizlen ýa. O näçin 95-nji ýylda alındy bir taraplyk. Ine şoňa demedin. Näçin 95-nji ýylda alındy? 94-nji ýylda sebäp Türkmenistany dolanmyrjak Türkmenliň aklysynyň köküne palta uranmasa 90-njy şunu döretdiler. O halkara maşenlikler bilen bilelikdi. Näme ol Birleşen Milletler Guramasyna wagon daşalan haralardan habar berdin ana Aksultan tören işan bolýar. İlçi bolup oturur. Näme onuň jogap torulmazmy täze Türkmenistanda? Tam soýnap jogap ber. Näde balanyny çel. Kime gerekdir bir taraplyk? Kime peýdasy bar? Hey bir Türkmen bar 4 milyon Türkmenistanyň içinde. Şu bir taraplykdan men peýda gördüm diýen ýa maşgalam. Aýsyn. Bedene olar üçin kalkan bolup hyzmat etdi. Ogry jümürler üçin. Jenaýet toparlar üçin. Näme gerek bize beýle bir tarap? Ay bolýardy. Temine kuturaylı. Hava kutaralı. Yani işlettin. Menen kutaracak bolýan, ýöne siz Yok. Tüveleme. Bizden has daýawsyz. Keseller zatma. Başga gün yok kemi. O bize toy bolsa bolýar kemi. Aynen, kim alsarsın. O bir soru ýalyk bir näme bar. Şonam okaýyn, ondan soň gutaraly. O kan uzun jogap bermän, o
O bilim almadıkları var arada bir o kurs şeklinde bir institut yalak bir zat var mı sizde maslahat verip bileceğiniz deyip soraptır. O bir ildeşimiz. Biz indi 2 yıldan beri gatıkan adam tayarladık, yetiştirdik diyele. O bizim yine Çayhana diyen bir institutumuz var. O 3-4 sanak burada. o özem kan o her yurdun nemesine göre saatlarına göre diyele. O gün doğrunku ayratayın. O Avrupan ayratayın. Amerikan ayratayın. O görünüşte nemelerimiz var. O şu haysına yakın olsanız şu taya. O neme dip bilirsiniz. Mektep yala bu adam. Mektep Üniversite yala. Mektep denilmiyor. O Avrupa'da katnaşmanızı o neme veriyen sebebi iyin esası neme şonda alınıp barılıyor. Umumu ve esası diyeyim. Şonun ýaly bir nememiz var. O şu taýdan çykanlaryň o diplom barmy ýokmuş onu seretmek o niýetimiz ýoksa olary hukman suratda. Ama bir nemäniň döwletiň guruluşunda o rol ýa-da bir orun alyp şu wagtdan hereket edip başladylar. Şonuň üçin o diplom Türkmenistanyň beren diplomunda o deňeşdirip görseňiz o gatkan tapady bolar. O taýyň diplomy ýani Türkmenistanyň beren diplomy şu wagtga. Häzir Türkmenistanda o ýöremezem. Ýene bunu häzirdenem aýdyp bilersiz. O ýöremegi üçin o bir şertler dörediler. Ýöne edil şo görünüşde ýören okşa diplomlar. Mümkin dälse olaram ýörejek bolsa täze Türkmenistanyň gurulmagynda hiç bir many ýok, galmaýar. Ýene şonuň ýaly. O Türkiýede de barmy diýe Ýewropa Türkiýanyň nemesine girýär. Orset, o Türkiýe, Türkmenistanam hatda. O tagat zonalaryna görä. Tagat zonasyna görä aýtdym men o Ýewropa diýip o gündogor o şonuň ýaly. O galan nemelerem ine telefon nomerler vardır. Şu taýy alıp o jaň edin esasan WhatsApp'tan yazıp bilersiniz. Gön eden jaňlaryňyzy şo wagtda o açyp bilmeýän mene köplenç açyp bilemek ýaşullaryň işi nemesi bolýar. Şonuň üçin birinji ýazsaňyz has gowy bolar. O ýazyşyp demetsek o amatly bolýar. Jaň etseňiz onu gözdenem gaçyp bilýär käbir halatlarda. Telefon köp wagtlap uzakda durýar da ýene şu wagt menim 3 saatdan beri telefonum uzakda. Näçe adam jaň etdi. Nemetdi soň gözden gaçyp bilýär. Şonuň ýaly şonam o aýdyp geçeýin. Ýani da bir zat habarlara video rolik ýa-da çykyşlary urutup dursalar ýa habarlary ýetip dursalar. Olan möhüm. Şonuň ýaly gaty o köp işler alınıp barylýar. Onu hemmejes ekranda aýtmalam däl. Aýdylmagyna da gerek ýok. O hyzmat berjek ýere ýurdun içine girenden soňdur köpüsiniň. O indeki ýurda girmänkä hemme jada o aýdyp aňyrdaklary howsala düşürüp görmäli. Sürpriz. Olaram arkaýyn ýatyp dursun. Olaram arkaýyn ýatyp dursun, ýöne sürpriz bolsun. Ýöne bilsinler ama o bir tarapdan bardy. Ne şon ýaly o ýaşullar neme gutaryp bilersiz aýdym. Sag bolun, saglykda görşeliň. Size de ýigitler, ýaşullar, almyrada köp sag bol. Vatandaşlar sağ olun, gelenini dinleýänimiz üçin, ýaşlar Taňry ýalkasyn edýän görüňleriniz üçin, berýän maslahatlaryňyz üçin taparaga saňa da Taňry ýalkasyn. Janyň sag bolsun, saglykda görşeliň. Sağ olun.